Hiç yaş hormatly adamlar. Sapara Halmurada aydın hoş geldiniz. Hoş bulduk. Salamu aleykümler. Hemmeňde ulu kiçi. İyileşler. Salamu aleyküm. Buyur kemine. Halmurada Halmuradadan salam alalı. Mikrofonu Sesiniz hep koyarken Halmurada'mıza meşten. Halmurat Yapıttın mikrofonu yakınmadan mikrofon av vatandaşlar selamun aleyküm hemmeňde saparağı selamun aleyküm yaşlar size de selam. Salam salam. Salam yaşlılar, kemine vatandaşlar salam. Ondan mikrofonunu yaklaşın. Şu Sağ yapığım olsa yetiştiğiz biz. Yani, Bugün hormatly adamlar soru jogap, yani siz nähili islendik soruňyzy berip bilersiniz. Biz jogabyny bilýän bolsak, jogabyny berjek bolars. Bugünkü nämämiz şol, mowzumuz. İldeşlerimiz sorular taýýarlap berýänçe videonun başına nämäniň suratyny goýduk da. Aýmurat. Näme boldy ol? Meşhur oldu Aýmurat. Aýmurat barada näme ders? Ýene bir döwletiň diýeli, ýa döwlet bolýan bolsa özlerine döwlet diýerler-de. Biz kabul edemizok, edýän hereketler sebäpli. Bir döwletiň işleýän bir işgäri ýa-da şol wezipelisi diýilýär. Türkçede görevli diýilýär, görevli. Bizde wezipe diýse ona ýam ýokary bir näme miken diýip düşünýärler. Wezipe ýokaram bolupdylar, pesem bolupdylar. Ýa-ni hapany çöpleýänem wezipeli bolup bilýär. Oňa da wezipe diýilýär. Umuman. Şimdi şol gelip ýanky iň agır sözler aýdyp bilýärden ýokardaklary o pikir ediňinde o taýda. O näme çykýar ýene ýokardan. Indi men bir zat aýdyp geçjek bu taýda. Şu nämeden uğralyp Türkmenistanda köp zat bolmalyk edilen ok we edilmeýänliginiň sebäbi görülen okda. Ýene bir konsullukda işleýän bir işgäriniň etmeli işi, gürleşmeli tonu nemesi ýanky şol Aýmuradyň ýaly bolmaly-da. Bolsa da ýene ýanky ýaly garşylygyny alýar ýuwaş-ýuwaşdan. Ýani bizde bilinmeýän zatlar bar ýene. Biz demokratiýa diýip bulanýas. Demokratiýaň näme diýini bilemzok. Kanuny işlänok diýäs, kanunyň näme diýini bilemzok. Döwlet diýäs, döwletiň näme diýini bilemzok. Hökümet diýäs, hökümet bilen döwletiň arasyndaky tapawy bilemzok. Şonuň ýaly hemme zat ýanky manylary ýa başgadyr ýa-da manylary ýokdur. Şonuň ýaly gynansak da bir agyr ýagdaý. Kemine bärde birine ýönepe bir näme bilen gideri, biz garaşsyzlyk sözüniň näme diýini bilemizok. Ine garaşsyzlyk. Bitaraplyk diýen sözüň näme diýini bilemizok. Soňra baky diýen bir söz bardy. Indi baky diýip tarap Türkmenistan diýen bir näme bar. Näme diýilýär soňra? Sözden jökdiýen. Sözlem. Lazım var. Yine şolarda hiç haysına da Türkmenistan'da düşünme mümkünçülüğü yok. Türkmen dili uğraması vardır. Şu evden ama açık seyredip gören garaşlı sözünü düşündürtürler. Bağır olsa olsun. Yani sesten var hatta şu altı. Yani kaydısını al yani devlet sözünü kanun Türkmenistan demokratik kanunu hukuk devletidir deyip sözden vurup bilersiniz yani. Şunun içinde ne açısından söze düşünüyorsunuz. Düşünýäňiz diýmek ýatdan bilmek değildir, ýatdan bilip bolýar. Mesela demokratiýa sözüne ýatdan bolýar, da esasında çağa ýa demokratiýa diýip aýdyp bilýär. Söz gaýtalamakdan ibaret däl. Demokratiýa diýip gaýtalap bolýar. Men diýen zadymyň näme bolýar? Şol sözleriň asyl manysyna düşünmek. Gaty kyn zat ýani ýagdaýyny kyn düşünýärler. Ine ildeşler şonuň ýaly umuman soraularyňyzy berip bilersiňiz. Ýollar barada berersiniz, täze Türkmenistan barada berip bilersiňiz.
Men sorabilirsem Soru gelýänçä ýanky demäňde meni bir sözlem goşoýun, o bu sebäpleri bolmaly. Näme bir şeýle. Ýeke ýanky ýigdem derler. Türkmenistan şeýle. Cemiyetmi şeýle. Men döwlet kurduk diýip döwletim hamyermaýet ýalan müşterim jahil, cehalet. Ähli betbaçylyň düýünde cahillik katınır, cehalet. O sizin ağaçlığınızdan, gödöklüğünüzden, vahşılığınızdan, yan kıyalak, aymıradın kıyalak edepsizliğinden, hem mecetin ağırtından cehalet yatınır. Başka demeleri yok. O cehaleti yerden nädik geldiğine biz şoňa biraz kelle artmalylar. Nädik beýle bolýar bir jemgyýet. 30 ýylla şeýle bolup bilýär. Bu oyuncak demedat däldir. Onuň adamyň degeri ýa-ni kiňeňkiden bardana näme düşýärdi. Şu şol türkmeniň döwlet demetindäki nemesi bir şahsiýetiň degeri kiňeňkiden ulukan näler şu klapuşka bilen şey şarp bedende ölýär. Ne şonalak ondan beter öldürýärler. Ya 10 milyon halkyň ýok edildi diýende de sesini çykarmany gezip görün millet edipdirler. Sürüm ýa oyun türüsem beýle bolany. Aýran ştatlar. Ýöne cehaletiň edeni jahilliň eli bilen edilýär. Başla kemini. Yo doğru. Şu daydan bir kısa nämäni getirelim. Şu wagt ýollar açyldy. Goşa tırnak içinde yazıpdyr. Hawa yeni bilet almak mümkin däl. Yeni pulunu bersem tapylýar. Biz näme etmeli? Pulu berip bitmelimi? Ya şolara kömek bolsun. Kömek olsun deyip otur vermeli mi diye iyilleşmiş soraptır. Şimdi bu yere yankı nememen ziyade. Yankı yollar açıldı diyilen söz koşu tırnağı içinde yazılıptır. Yani doğru yazılıptır da. Bu koşu tırnağı içindeki sözdür. Yollar açılan o yankı. Yollar açılan yalık ediyorlar. Yankı Türkmenistan devleti bari yalık edip görürler 30 yıldan beri. Edil şoňa benzeş ýollar açylan ýalyk edýärler. Söz var. Ýani o sözüň bir işlik manysy ýok. Hakykat bilen näme diýen kwapdaş ýeri ýok. yollar meselesinde yollar şol Niýazyň açık kapılar siyasaty diýip bir siyasat var. Näçe ýerde yollar yapıldı. Açık kapılar siyasaty. Ol hakykat ol. Şonda yapıldı yollar. O açylan ýeri ýokdur hiç hakyna Türkmenistanda. Sebäbi yine depor koymak meselesi neyden çıkıyor? Sen öyle var ya, sana depor koyuyorlar. Yani Türkmenistan'a çıkma hakkın yok diyorlar. Ve hiç kim şunu bir sud, yani prokuratura ya da kaziyete de yüz tutanak. Kim migrasiya kulluğu böyle seni cezalandırıyor 5 yıllık. Yani öz teritoriyandan çıkıp bilemezsin. Yollar açıldı diyen özlenem köp adam çıkıp bilemez da daşına. Ya da içine girecek adamın hemmesi girip bilen o neyi de gördünüz yolların açılanını. Kaçan oldu? O önkü aydalı koronavirüsten yollar açık diyemiz yani açık değil. O uslavla açık yani. Kime açık, kime yapık. Onu yazık yol açılmıyor. Sonra bir yankı sapara aynı cehalet aydıklarda cehalet ne diye. Cehalet yine Türkmenistan'da yankı Aymırat değiliniz. Yanlış olsa düzeldirsin kendine adını yanlış etmiyorsun. Yine şol vatandaşımız eğer ilçhanada işleyen olsa, yani pasaportta, konsullukta, o adamlar yetişen ve şu yeri layık adamlar deyip hesaplanıyor da. Yani yetişen, yetiştirilen, ayarlanan, yani eğitimin alandır ve şol işleri işlemez, vazifesi diğeri işi. Yönü o adam ne hemen diyor bilet satıyor. Şimdi bilet satmak için ortaokul ya da orta bilim derecesi olan bir şahsı 3 ay eğitim versen şol adam doğulu dünyanın istendik yerinde bilim yani bilet satıp biliyor.
3 aylık eğitim. Öyle yılgarıp mülayim sözlü olup. Hava 3 aylık eğitim bilen edip böyle. Yani bunlar şu pasolstan iş geri gelip bilet satıyor. Sebebi edip bilecek en yukarı işemiş olur. Pasolstan onda neymiş var o pasolstada. Ona doğru düzgün satıp bilen olayın. Satya değilse emin o satma neyse derece doğru bilemek yani. Yine bu cehaleden öndüren önümüdür. Cahil doktor öndürür, doktor diyer. Yani cehalet önümçiliktir, doktor öndürür. Yani o doktorun ne olur? Cellat olur. O böyle ki cahillerim onun cellat olduğunu bilip bilmez. Yani doktorun ne demediğini gören olar. Hiç kaçan ömründe. Yani cevaplarınızı Yine gıyska tuttuğunuz sebebi gelip dur. böyle. Başka Sapara Almrada. Hemen Şu arada 1 minutluk cevap ver. Var olsa Soruyu fikriniz. de bir kaytarın. Yollar o Ha, açıldı yani- deyip o yöne. Şu açıldı diyen ortalar yollar yapıldı. Onu Hasenberg yaptılar. Belki devletlerden girip oluyordu. İran'dan, Özbekistan'dan, Azerbaycan'dan, Kazakistan'dan. Şu çoğunun girip olmadı yala ettiler de. Bu açıllığı mı? Ya yapıllığı. Çıkyanlarım Türkiye geçip bilen oklar. Vida almatalar. O da yine de yani yarım yapık diyeyim anlameti. İstedik adamlar daşına koyuverirler. Ve yine de Türkmen'in pasaportu ya ilçhanası ya şoňa men Daşary işler ministrligi tarapyndan taňa yani Türkiýeň wizasyny albaga şolar ruhsat berýär. Bu açılym gaýtan tersine yapylyp bolýar. Ýöne samolyot gelip gidendir. O gelip gidýär. Bir samolyot bilen iş sat demediler o. 2 milyon adamı bir samolyot bilen näme taşıyacak? O da günde de der, hep dedi mi? O onundan bir tapar. O bir yine de yankı bildi almalı mı, satmalı mı diyorlar. Yani bildiğin güdünde baka yok. Bunu bir de yani suudet görködüler de. Bildiğin güdünde baka yok orada o bil tatılmalılar bu verilmeliler. Devletin uçot değil ya da hatap nemesinde bakasız dokument bulunanlardır. Bakasız neme pul almaya hakkın yok da. Yani tölyen, neme tölyenini bilmeli. Orada dil bilen aydılar o bu zatlar. O charter rate'leri devlet tölye. O devlete de sizin salgıtlarınızdan düşen pul son devletin borcu şol. O strahovoy nemeleri vardır. Yani şoňa meňzeş başka fondlar vardır. Satma da demeder. Yani cahil, cemiyet cahil bolany sorum şonalak bolýar da. Sapara gıyska tutalı cevaplarımız sorular var. O Halmrada'da da aytjak zady var olsa devam edelim. Mikrofonu yap. Aytmaly zat bar bolsa, bizine şu güneşeli soňky 2,5 ýylda bolmalysyny aýdyp geldikde, ýani kanun nukdaý nazardan Türkmenistanyň näme bolmaly, konstitusiýa laýyklykly näme bolmaly, ýani halkara kanunlaryň esasyny ýa döwürleriň esasyny nämeler edilmeli ýa bolmaly. Diňe kanuny nukdaý nazardan uguralyp şu zatlar aýdyp geldi. Ýöne şu biziň aýdýan zatlymyzy ýa kanunun öpçün edilmegini uluk gabar diýen hökümet ýok, döwlet ýok. Diňe oturarlar ýa terrorist topar. Olu biziň aýdýan zatlarymyzy ulugyň ýele ýanyny geçip oýlanmalaryň dip pikir eden akly. Indi näme galya berdi? Indi şol aýdylarlardan netije çykarmaýan bolsa hakimeti şolaryň elinden almak galy. Hakimet vatandaşlar. Hiç asan hiç kime berilene ol alınıyor. Eni şu sayda bir soru yüze gelip çıkıyor. Şu ahli hak hukuku elinden alınan halkın hakimeti şurada gözüne basıp alma hakkı var mı? Diyen soru vardı.
kelim bilen galyp howu hakkı bar diýip aýdy. Näde barsaňyz şol hakimeti, şol jenayetkar terrorist toparyň elinden almagy sizin her birimiz, ýa bizim her birimiz hakkymyzdan bar, hukukymyzdan bar. Şunu sizinki ýalňyş diýip biljek adam, juristmi, döwletmi, gurummy, kim bar çykdy garşymyza aýdyp berdi. Sebäp bizde o taýda döwlet diýip atlandyryr, döwlet ýok, hökümet diýip atlandyr, hökümet ýok, konstitusiýa 90-njy ýyldan bäri aýak astyna taşlanan işlerine bollugy tordy. Näme gerek gurruňy ol aňryk sowjak bol berdi, bir ýeke zadyň gurruňy etmelidir. Halkymyz aýaga galmaga taýýarmy ýa ýok? Öz hakyny talap etme. Taýýarmy ýa ýok? Biz bu halky yeňinden çekip bir goltky beren bolduk, bu gapdalynyň goltky beren bolduk. Mun çöküp oturan diýdine galdyrjak bolduk, aýagyna galdyrjak bolduk. Bilen şol emme baky okuda ýatan halk bu gapda okusy ýa-da kitapda ýazylyşyna görä. Azım oyanası gelen bir etmelim ki. Yok, hiç kim etmeliler. Ähli soraga jogap. Siz taýýar mısınız? Öz hakkı için görüşmäge. Ganlykma gerek bolsa can bermäge. Şu soraga özüňiz aýnaň öňünde durup, dogry dürüst jogap tapsaňyz, onu şol işiňe, şu meseleňe çözgü tapylar. Yok, bolmasa diňe gep gurrun, gıybet boldy, bu ýa-ki mesela teoriýa naýlanarsa, ýa-ni şoň çözgüdiniň goluny hiç kim barmy? Sebäp elini daşyň aşagyna goýjak bolýan adamlar atlar. Men şonu aýdaýyn, gysgaça sag bol. O Aýmurat näme üçin ýol ýapyk diýip soralanda, Türkmenistanyň aeroportu açanok diýip jogap berip bilmedi diýip ýazypdyr bir ýyldaşymyz. Ýanky näme bar şo taýda bolan waka häzir aklyma geldi, gurrun berdiler. Soň şu İstanbul aeroportunyň nämeleri bar da işleýänleri gelip çok gowy ýuwaşlatjak, köşeşdirjek bolýarmyş da adamlary. Bu ýollar açanok diýse ýollary o sizin aňyr tarap açanok. Ýoksa bärden açyk, ýani sizinkiler alanok. Açıp bilen ok diýip aýdypdyrlar da, şo hemme kim içinde ine jogaby Aýmurat däldi başgalary berýär. Şonu ýaly bir ýagdaý. Bir sora beripdir Watanol diýilen, Watanol radio ýyldaşymyz. Täze Türkmenistanda demokratiýa boýunça gurulsa diýe, täze Türkmenistan demokratiýa boýunça gurulsa, halkym kim Niyazow meňzeş biri maşyn bilen jaý söz berip, ýana aldyby salmak üçin bizde saýlaw sistemasy ilki wada nähil bolmaly diýe, ýa-ni düşünşüm boýunça demokratiýany getirdim diýip Niyazow ýaly bir aldyw oýuny etse diýe-de göleli sygyr maşyny açary ýene näme. Şonuň diýegini almak üçin näme etmeli diýip sorapdyr ýyldaşymyz. Ona gysgaça näme aýdaly kenine Türkmenistan, täze Türkmenistanyň sistemasy şoň ruhsat bermeýär, mümkin değil. Saýlap etseler Niyazow on sanany saýlasalar peýdasy ýok. O ýerde yerli hökümetler olacaktır. Ondan sonra ulus derejesinde bir o yerli hökümetteki bolýan sizin sağlığınıza, biliminize kendi täsir edip bilmeýär. Yani kim gelse şo gelsin. Täze Türkmenistanyň işen ýa-da gözüňe tutulýan mehanizmi şoň ýalypdyr. Ýalňyş bir adam gelipdiler. Eşdemi Ýöne. Sen sesin gelen okmu? Yo gelýär sapara internetde näme bolmady, boşokrak bolmady. Yani ýalňyş bir adam gelipdiler. Ýöne ýalňyş adam gelende de şonu gorajak mehanizmler bardyr. Aýdaly ýalňyş prezidentiňiz saýladyňyz, o prezident sizin etragyňyz diýeli ýa-da ýylyňyz ýa-da ilçeňizdäki çağalan alýan bilimine garşy bilmeýär. Onuň üçin hem ýörükde ilde ýa-ni yerli hökümetler saýlanjakdyr. Olar jogap berýär o zatlara. Ýa-da sizin saglyk ýagdaýyňyz ýene ýa-ni ekranda habarlary da görýäsiz, mesela saglyk meselesi şu wagt nähili. Hemmesiniň şoň günäkär hem şu prezident diýilýär.
Ýöne hava olamansat da o taýdaky doktorlara ýa-da ministrler hemmesem şu prezidentin üstüne ýükleýär gümen. Ýene şol bize diýär, basış edýär diýip. Ýöne täze Türkmenistanda oňalyk sistema ýok, oňalyk zat ýok, bolýan bilmeýär. Hatta prezident diýen zadyň özü bolmaýar. Oň nädikden ýalňyş prezident ýetirjek bolýan, ýani o mexanizmde. Yani bizdeki şu ataky ýalňyşlyk näme diýip düşünýärler da, ine Türkmenistanyň şertleri Türkmenlerin yüzünden şunyalık olandır diye fikir ettiğiniz. Yöne yok, onyalı zatı yok. Türkmenistan Orus geliyor, Orus padişahı şondan sonra yere təzə bir sistema dörebiliyor. O Türkmenistan'ın tebiği adayla Türkmenlerin döreden sisteması değil mi? Men zeyan yerem yok ama hiç yeri. Merkezleştirilen bir sistema oluyor. Entegam şol merkezleştirilen sistema. O Türkmenin aklına edilen bir sistema değil mi? Türkmen'e doğran gelen o. İşlen olan, mümkün hem de. Yani şoň üçin o täze Türkmenistanda ýene şu zatlardan çykmaktır aslında. Täze Türkmenistanda ise o ýerde hökümeti çalışmak ýa-da prezident çalışmak diýen zat ýok. Täze Türkmenistanda o mexanizm üýtgeýändir. Ýani polis nämesi bolýar. Dolandırıcı bolýar, polis dolandırıcı. Polis diýende o näme söz polis? Ýani polisiýa däldir. Polis şäher dolandırıcysy diýilýär, näme diýilýär? Ýalňyş ýere girmeýin. Bu tipli näme diýär? Ya kommunalar yerli hükümet. Yani misal için Şveçya polis dolandırıcısındadır. Ya da şehir dolandırıcısı demek, yerli dolandırıcısı demek. Sen polis diysen bizim Türkmenlerimiz polisiye deyip neme derler. Yok, polis. Devleti. Polis demek şehir merkezi kanun ya bir nemesi var. Şehir. Polis şehir. Yani. Yerli neme diyeceğiz. Şu kommunal neme yerli. Türkmençesi şu oluyor ya. Bu bizim ata ve havalamızda da şeyler bolun. Neme tiri tayfalarım şu nemedir. Şu loyalak nemede bağda da ödem saylanmadır. O belirli saylanyandır. Meclisi vardır. Bolondur. Yani kinolarda da görkö diyorlar. Onun hudosunu olun öyle bir tarihi nemeleri var. İyiydi. Tamam bolsa başka soruya geçmekçi. Yeniden başka bir vatanoğlu. İkisi başka iyileşimiz yağlı. O yollar sizin yüzünüzden yapıp yani aktivistlerin, opozisyonerlerin yüzünden diyenlere cevabınız ne olur deyip bir soru sorattı. Ben bu zada bir cevap vereyim. Ruhsat verseniz. Birinciden aktivist, opozisiya deyilen bir zat yok. Onu özleri döretçek olya, opozisiya, aktivist deyilen sözleri. Biz orta atamız yok. Yine 2 yıldan beri biz opozisyoner ya biz aktivist deyip orta atamız yok. Yani o diyenlere biz aktivist diyenlere o yine şu aktivistmiş deyip aydan yerlerimiz var. Yani ildeşlerimiz bir zada düşünen okmakan diyen aktivist ve opozisiya Türkmenistan'ı üytgedip bilmeye. İkisinin rolü düğünden başka. Bizim edecek olan işimiz ya etmeli işimiz. Biz değil kim bolsa da bu etmeli işi şu Türkmenistan'daki bolyan zatları düýüpli anıklap şonun yerine geçmektir. Keskitlemesi bu. Şonu yok etmek, Türkmenistan'daki hazırki sistemani yok etmek, nira bağlı olsa hem zatının önünü kesmek, buna opozisiya ya aktivistlik edip bilmeýär bu zatları mümkün değil. Bu sözü yürüyte yayra diýerler, bu söz yankı neme var da Sovet dövründe aktivistlik ve opozisyonerlik bir negatif bir mani berýändir. Komünist rejimde bu zatlar bolmaly däl, mümkün däl de bolmaly. Bu öz başına sisteme karşı gelýän ýöne güýji etmeýän bir zat, ýöne bu taýda has güýçli bir zat gelip dur. Has güýçli bir zatyň düýbü tutulup dur. Ýa-ni olaryň akly alyp bilmeýär. Şu Berdimuhammedow sahnalaştırıp görenlerin yani Hranovlar ya da Kremlin'e bağlı olan bütün zincir boyunca zatlar akıl edip bilmeýärler. Şol ine meniň jogabym ýa-ni
aktivist ve opozisyoner diýip bir zat yok. Bolsa da olar hiç adam edip bilmez. Onun ýa funksiyasy ýok da adından belli opozisyoner. O ýanky neme diýip gören ýalyk bir zat da ýolbarsyn ýanyndaky şawal ýalyk bir zat bol opozisyoner diýen zatyňyz. Şonuň ýaly menim jogabym bar bolsa ýaşullar sizden. Deme kemine beren jogabym bilen radylaşýan ýöne bizden neme diýen nememiz biz düşünje bilen ilkule halkyň nirak düşünni özüni düşünmesi gerek. Düşünmän edip bolanok da. Şo düşünjäni size düşündürýän adamlar näme bolýar? Sizin eliniz ataňy düşündürmeli. Aňyrdyr elýän orada. Yani mektepde muallimler düşündürmeli. Üniversitelerde muallimler düşündürmeli. Ýöne ol eden okurda. Bolmasa sizin okuyan yerleriňizdäki okullarda şu düşünceleri vermediler. Ne biz 2 ýyldan bäri size 2,5 ýyl üniversitet ýalyk leksiýa berýär. Sizin düşünjäňizi şu bolup geçen dağıtlara düşünür ýalyk etmedi diýilen neme ol hyzmat edýär. Bizim adymyz ne opozisyoner ne aktivist we düşünjäňiz edýär. Bolmalar da edýär. Tejribemiz var. Bilgimiz var. Döwletiň nägide kurulanyny işläp bilýänini şoňa ýeterlik düşünjämiz var. Bilgimiz var. Şo bilgili adamlar gelýär bizim ýanymyza. Bu zatlar düşünmejek adamlar gelýär ono. Biz onu tanıdan nememiz hem yok. Müngdep adam gerekler. Düşünce aýtmak üçin bir adamyň düşünjäni dünýäni tutup bilýändir. Şol bizim edýän zadymyz bu adyna. Şonuň alak düşünjeli adam bolanda siz ýol ýapmalymy? O näýlek bolýar? O tarapdan. Diýmek gorkýar da. Diýmek gorkýarlar. Şo gorkandan ýapýarlar. Yo hakykatdan hem gorkýarlar. Olar opozisiýadan gorkanok. Olar halkyň görmeýän bir zady görüp durlar aslında. Akyllan gorkýarlar. Başga iş tatdy. O bir üýtgeçik bir zat, o güýçlenip durdy onuň adyna. Düşünje bu taýda. Garşam gelip bilen oklar, garşı goýup bilen zatlaram ýok. Kelledinde zat ýok da. Cehalet diýip aýdyp oturýar. Hökümeti bilen jahil. Durşuny jahil. Yönü jahilem derler. Ödüm ýanky ýarym jahil. O sowatsız o çoponyň nemesinden has ýerbetdir. Ýarym jahillik diýmek Hudaý dakladyn. O diltantizm diýilýär. Dünýäň ähli betbagçylyklary şondandyr. Başga da Türkmenistanyň başga ýerlerde de betbagçylyklar bar. Şolaryň hemme cehaletdendir. Ýa diltantizm diýilýär. Ähli dünýädäki uruşlar hem şondandyr. Ne Putin uruş görýär. Şo da jahil. Jahil adamyny wagşy edýändir. Düşünjäň bolmasa nemäň bolmasa diýen wagşy nemedir? Ne Türkmenistanyň türmelerde näme wagşyet neme bar? Debe şo taýt getirilen hem jahil, o yemedilýän hem jahil, şo taýt takçy oýuny beýlekrem deme. Olar bir normalny, ýani bir bäsleşip akly bilen ýa-da başarlygy bilen durmuş gurup biljek ýa çöregini tapjak adamlar däler. Wagşy bolýarlar. Hem şu wagşyetiň düýbünde de jahillik ýatan, cehalet ýatan. Dowam edelimi? Barmy? Başga aýtjak. Dowam edel onda. Indi şu taýda ýene bir soraga däl-de neme bar? Gaty meşhur söz. Bu söz aslında şu üýtgeçikligiň simboly hökmünde görýänmen. Bäzir okap bereýin, soň näme üçin simbol olduğunu aýdyp berjek. 30 ýyllap düzelmegi, yani düzeltmediniz mi diye ildeşler bir azrak nebe bolsa
O 30 yıllap düzelmedi, siz hem düzedip o bilmersiniz yaşlılar bar bir boş gurrundan peyda yok. Henize çenle bir peydalı zat görmedik. İnnen peyda bolmaz. Adamların yüreğinde bakı korku var. E, Köptür onu düzeltip olmaz deyip diýenýaly. Indi men bunu başka bir perspektivden alýanda bu zatı. Şunu tercüme etmek gerek. Yani bu Türkmenlerin gürleşýän dilini hakykate tercüme etmeli diýilen bir metodika diýip aýtsagam boljak. Ine şu taýda o 30 yıllap o düzelmedik diýäde. 30 yıllap düzelmeli mi diýilen bir soragam bar u taýda. Düzelmedik bolsa soň o bolýa düzelmedik de kim düzeltmelidi? Diýilen sorag ýüze çykýar. O näde düzeltmeldi? Bu zatlaryň gurrungy bolmady. Soň näme üçin gurrungy bolmady diýip soramaly. Gurrungyň näme üçin bolmadygyny biz näçe gaýdyp berdik ine. Sizin jurnalistleriniz, habarçylaryňyz hemmesi daşynda dörejek bolýan ýa döremäni potensiýaly olan toparlaryň hemmejesini şu wagtda çel ýok edip gelýär. Ýöne internet bu zady üýtgetdi. Ömrüzakdan misal berýär, iň ýakyn wagtda bolan waka. Ömrüzak hakykatda niýetinde bir syýasy bir hereket ýok ýöne. Edýän işi bir syýasy hereketi ortadan çykaryp bilerdi. O ýöne şonu bilýärler, şonu öňüne aldylar. Ondan soň boş gurrun diýilen bir neme bar. Boş gurrun bu ýanky ýatlanan bir sözdür. Türkmenleriň neme garşy çykmak üçin ulanýan sözlerinden biridir we günde bir türkmen iň azyndan 4-5 gezek ulanýandyr şu sözü. Slawarynda başga köp söz ýok hakykatdan hem pikir ýöretmelde. Mysal üçin bir pikir ýöredilýek bir zat aýtsaňyz, şoňa pikir ýöredip jogap bermeň ýerine kynda, ýok da jogaby tejribe etmänligi üçin soň boş gurrun diýip geçmek aňsat bolýar. Ine bunyň terjimesi şol. Ýa-ki edersiniz hamaly arkasında institutlar işläp durbular. Şu institutlaryň çykaryp beren nemesini ýazýar. O soň peýdaly bolmagy. Men şu sözler, açar sözler alýan ele. Peýdaly bolmak. Peýdany görüp bilmek gerek. Peýdaly bolmakdan ziyada peýdany görüp bilmek gerek. Sen peýdaly bolup bolmadygyny bilip bilmeýänse bu taýda bir adamyň eline o sen şu pul al, hassahana git, sağlyk bejert diýilen bir ýagdaý däl. 4-5 milyon halkyň nemesi, üýtgeçmesi dowam edip gelýär. Bir adam 6 ay, 1 ýyl alýar-da. Biz kan gördük de. Bir adam üýtgeme 6 ay, 1 ýyl alýar. Soň ine bu zatlary şu zatlara kiçeltmek dogry däl. Soň gorku baky diýe ine bu sözlerim Türkmenistanda Hramfun kitaplara yazan sözlerinden geçen zatdır. Baky diýilen söz insanlyk demesinde ulanýan söz däldir. Baky şahirler ulanar goşka yazan wagtda. İnsanyň demesine gawat gelen ok. Baky bir zat ýok dünýäde. Şonuň ýaly bir neme ýa-ni emosiýany bildirmek üçin ulanjak sözlerim de ine bu iýildeşimiz hem emosiýasyny bildiripdir. Gorku bakydyr neme. Ýene azrak ruhsat bersen ýa peýgamberem bolup bilýärler ine bu ýagdaýda gynansak da. Demek kemine yani gorku baky diýilen neme gorku däl birinciden. O bakam däl, gorkum däl. O sen refleksin. Sen özüň gorumak üçin şoňa demek bir san beýnine giren oturan o taýda gorkuljak bir adam ýok. Gorku ýok. Adamlar gorkat diýip yaran tödülýärler. Refleks. Ondan boş söz diýär. Bu da şu refleksin size aýtdyrýan sözü şu. Boş söz. Söz boş bolup biler. Sen aýdýanyň ne boş bolup biler. Boş söz diýär. Yani bir pikir aýtmak üçin adam iň wärkidi bir gün yarım söz ulanmalı. Biz o 50 söz bilen yani ömrümüzü yaşak geçendimiz var da. 50 60 Türkmenistan'ın televizyonu
49 50 söz 51 söz olan ya da şonun kendi olan o bilen. Şu tayda pikrem yok çok şey. Düşünce de yok. 30 yıl düşüncesiz cemiyette şunlarla informasyon vakuum içinde yaşatan onu tenalak yani soru ya diyanlar çıkmadılar. Başka volum bile nokta. Sonra başka bir iyileşmemiz yazıptır. Bir düzeltmeli ya. Yok. Ödüm düzeltmedin. Ödüm düzeltmeli. Yani bizim ya başka bir yerin size birisi var mı? Ya yaşayışında durmuşunu düzeltir yani. Demeye benzedi yani o senin çağına başka bir gelip ne edip gitse başkalarının bilen çağ edip verip gitse senin yerine. Aydın söz veremem. Düzelt yok. O senin çağına bir de ben ver. Çoğu düşünen mi? Bir onu etmekçi değil. Başka bir çağa Düzeltme edersin. demek ya. Fakat ağır bir zat ayttık yani şoňa benzeýärdi. Aydın eline aldır ya sapara. Ken uzatman geçti. Keminen yankı nemen aydın sonra olmaya da bir neme diýdim. Yazıp geçen yerlerim aydın 30 yıldan beri de Köptepe urşundan beri hasaplamalı. 30 yıl demek yanlış, katı yanlış bir neme. Yani birinci yanlış. İkinci yanlış görmedik diye. Yani etmedik diye nokta görmedik değil ya. Şuna mı gelecek böyle? Yok görmedik demek görmedim deyip yazarsın. Şahsiyetin men hazır yankı psikolojik bir mesele çekiyor. Portre. Görmedik deyip şahslar görmedim diyer. Yani görmedik demek köpçülük eyesi kim? Yani görmedik kim? Yine men gıynandıryan zat bu. O vatandaş seni nämetmek üçin değil. Bu bize öğretilen zat. Menem belki kabrede soňalyk gürleýändirin sebebi öğretilen bir zat. Marksizmden geçtik. Ansatsatsal 70 yıl. Ondan sonra çok devam ediyor. Biz yankı kişi değil. Şoň üçin şahsiyet değil. Şahsiyet olman son görmedik diýär. Görmedik diýer ýalyp, nädip görmedik? Sen hemen gözünü kontrol edýän. Ya da hemen düşünce sende mi? Toplanan mı? Görmedik diýende eýe kim? Yani konkretika ýok. Tamam boş gurrun diýmek bilen bärde gurrun edilen o. Men pikir aýdylýar. Orta bir düşünce, pikir aýdylýar. Pikirimiz yanlış olup biler, ters olup biler, pikirimiz belki ayrılgan bir zatlara getirip biler. Yani ol bir adamın pikiri ve pikire forma koymalı. Olan şahsiyete mahsus bir zattır. Bir şahs beylik şahsın fikrine format koyar, şoňa garşy öz pikirine maýdar, şo pikire garşy gerek bolsa çekeleşer, şol pikiri gerek bolsa ýok eder. Bu şahsiyetin edýän iş. Yani şahsiyet bolmasa pikir diýen zada hiç bir formatam ýok, hiç adam ýokdur. Yani bu dine yankı komentaryan yazan vatandaşımızda değil, hemen bizim problemamızı fikir ediyor. Zaten köp görüyorsunuz zatları. Yani köpçülüğün adından gürlemek. Ne mi demek ol? Görmedik demek. Belki biri görendir. Şonun görenliğini sen baskıla otursun da. Aşağı. Başka bir iyileşmemiz yazıptır. Yani ters düşüncedeki pikirde de. Sizin görkezýän gepleşikleriňiziň bitirýän işi uly, görenleriň düşünjesi gowy tarapy üýtgeýär. Bu bahasız leksiýa ýalydyr. Gymmaty uly diýipdir de. Yani ikisi o bir-birine ýa-ni dengelenok, yani dengelenok diýenim, düýünden başga bir pikirler de. Yani tercüme etmek gerek. Elmi dama köplenç Türkmenlerin aýdýan zatyny dogry tercüme etmelidir. Edip bilmeýärler diýilen söz var. Aslında wagtya şu bir edip berse diýilen nemes şonuň manysy şol edip bilmeýärler. Yani bu men edip bilemok diýip aýdan ok, başga bir edip bilmeýär diýe. Ýöne başga bir edip berse bolmaly da onuň demesi. Aňyrsynda ýatan söz. Şonu ýaly. Soň ýene-de şol ýyldaşymyz bir sorapdyr. Bilmedim o soraň jogabyny nämede. Näme üçin diňe Türkmen Hava ýolları Dubaýa gidip gelýär-de. Fly Dubai kampaniýasy Türkmenistana gelip giden ok. O sizin pikiriniz diye. Yol yapık. Yollar yapık ona Yol yapık. Yani yolu açsalar, yeka Türkmenistan samolyotlar. Yüzlerce aviakompanyalar var.
Hem Sen özüňe avia kampanya gurup samolyoty uçurup bilersiň Türkmenistana. Yol açyk diýmekse diýýär. Ya da maşynda ya da piyada istendik bu formada Türkmenistana girip çıkıp bilmek diýmek, yol açyk diýmek. O samolyoty uçýar diýmek, yol açyk diýmek de. Häzir onda Orus bilen Ukraina ýoly açyk ýol samolyoty hem uçýar da ikisini bir ikisini. Onun ýanky ilçi konsulun jogap berşi o biz neme del yani Türkmen hava yolları açanok diýdi, ýerenok samolyot diýdi. Yol açyk bolsa Türk hava yolları uçar, Katar'ın kam uçar, başkalarının kam uçar, ordunun kam uçar. O yüzlerce avia kampanya var. Hem iş olur için. Talap bolsa gelýärler, uçurýarlar. Talap gören ýerine. Iqtisady demesem bardyr oňa taýda. Türkmen suratda. Bir soru var, mene soru düşünmedim, iki kez okudum. Belki siz düşünersiniz diye okuyacak. Niyazowyň ölümine sebäp bolan zat häzirki prosesiň şol döwürde amala aşyrylmagynda käbir ýagdaýlara garşy gelmesi bolmak bolup bilermi diýipdir. Literowa dedipler onu. Yo men 2-3 gezek okudum da ýa-ni täzeden okaýyn diýildeşler. Eger deme bolsa täzeden ýazyp bilersin. Yani täzeden ýazaýsyn ýa-ni oturuny goýup ýa-da käbir sözlerini. Yani Niyazowyň ölümine sebäp bolan zat häzirki prosesiň şol döwürde amala aşyrylmagynda käbir ýagdaýlara garşy gelmesi bolmak bolup bilermi? Halmyrada ya näme ýalyk kim Shakespeare men okanda şunu ýalyk bolýan kimine düşünemek näme ýazypdyr. Aýo näme bolup biler ýa-ni. Şo derecede pikir aýtmak aňsat däl, ondan ýazyp aýtmak. Sonra vermek has kıyın bir zat. Yani dünyada düzetecek bolup dur, şok üçün öldürtdürler diýen bolmagy mümkin. Ana şolmy kawy? Şol bolaýmasa, Niyazowyň ölümine sebäp bolan zat häzirki prosesiň şol döwürde amala aşyrylmagynda käbir ýagdaýlara garşy gelmez. Bolmak bolup, yani bolup bilermi diýdi. Yo, Niyazow düzetçi bolan däldir, ýöne Niyazow belki biraz öz başdaklyk islen bolup biler bu iş nemesinde. Eğer bolsa, yani Halmyrada has gowy bilýär Niyazow bilen. Kontrolden çıkan olmaly. Ýa-da Niyazow kontrollerinden çıkan bolmaly. Yani etdiýen zat edýän däldir, etmän başlandyr. Ya da erwet edýändir. Aýdym aýtmaly, aýdyp bilenlerdir. Ne bu aýdym aýdyp bilýär. Bu mesele var da näçe diskursiýa geçirip oturmalylar. Şu aýdylarlaryň hemmesiniň jany var şu sözde. Ya şu hipotezalaryň Niyazow diýilen adam bir kuş tahtasynyň üstüne 4 saat, 5 saat göçmedi bilen adam da. Bilemek bu peýdalymy, diýalymy, özünem, halkamy, döwletem onçadan tarihçiler yani ama netije çıkarıp aýdyrlar. Ýöne watandaşymyň soragyna dogry düşünen boldum. Niyazow elbetde şol Orsun ýa-ni Putinin ýa-da Kremlin çygançylygyndan çykmak isledi. Näme üçin? O Türkmen halkyna bolsun diýbeden işde şol Orsun goşunyny çykardy baýdanyň ýeke sebäbi bar. Şol owanyň gelýän ýa-ni geraýyn ýemesini kerwany özü kontrolly etjek bol. Orsiýetde olasyny eline aljak bol. Oma ýüzlerçe subutnama bar. Şoň üçin Orsun goşuny Türkmenistana çykmaly her türlü ýollar bilen şonu mezur etdi, çykardylar. İkinci tarapy şol hakykatdan hem şol gaz meselesinde Orsiýadyň öňüne oklayan, itiň öňüne oklayan sünküne razy bolmadysa o taýda o moçalap birdeji bar, onuň Niyazow bilip otyr dünýäde gazyň bakasy. Aýdy otyrsyň öz başda oýun oýnajak. Onu kim yol berjek? Onu koyan adamlar var, şu hakimiyeti getiren adamlar var. Ulağından çekip. Onlar ona yol verecek mi? Öz baştaklı. Yok. İlk başta 2003 yılı yankı Moskva gepleşke edip çağırıp getirip o yankı Vnukovo aerodromuna Kreml'e barmaka yani Orsiýadyň FSB-nyň işgärleri
O ötüp kısaca alıp şu tayda sonra Karadere batırıp 25 yıllık kontraktı bol çektirdiler. Para bilýän de. O. Yani sondan sonra ol oturdu. Sondan sonra ol yurduna varıp ýygyna dolup Türkmenistan'dan çıkan adam der. Niye? De ölýänçe. Ölümünün özü goýlatdy diýip pikir edýän sebäp ol bu iki tarapy ırgylap duran öz peýdasyny görjek boldy. Hemen Orsiýady ýeňsesinden alajak boldy. Olar özüni alajak. Öz goýan adam. Ne? On ölümün gömürtük ýagdaýda ona dene gurban bol jogap bermeli bolsa, on submet ekspertizesi ýok. Ölenden sonra içi kesilen ak iş koşu bilen jaýlandyr. Onu Azatlyk radiosynyň Nazar Hudaýberdi aýdyp berdi. Sebäp ol jaýlanandan sonra o iş koşu bilen jaýlandan forsat başlatyr. İçinde şol ondan täzeden getirip ýaşullara şol mavzoleyinin politesini aýryp içine şol forsat ýatan jesedin üstüne bilen xlorkany garyp goşup şeýtdirip soň ýene-de plitan ýapdyr. Diýmek, muň medisina ekspertizesi mi ýoksa? Ene bolan zatlar şu onun için ol öz ajaryny öldü diýse hiç kiminin ol orsun tabiýlygynyň çıkacak boldy diýip aýtmaly. Şoň ýeňsesinden özüne gazanç etjek boldy diýse, bunu takyk we dogry bor diýip düşünýär. Ýöne has anyrak materiallary bizine ýurda baramyzda görmesek bärden çatlama bilen ýa özlem saplam gelen materiallardan çeşitli aýdyp bilen. Eger dogry jogap soraga eşden bolsa jogap şunday. Sağ ol. Bir soru var. Ýa-ni näme üçin internet besdi? Şonu haçan güýçlendirirler diýip. Güýçlendirirler diýilende eýesine näme ýazan bolsa has gowy orta soraw. Nämälim de eýesi bu taýda güýçlendirirler diýip. O Selim Recep diýen bir ýyldaşymyz soraýar. Bu meseleler siz liderler otursanız, halkın sesi medyasyny berip otursanız 25-nji maýdan soňra internet ne derecede aşağı çok ölüm sebäbini aýdyp berin halka. Öler watandaşymyz bilmeýän bolsa ýene bir gaýtalap aýdyp. Işin notyny bir tema. Bir aýsanyň ýerlikli bor diýip düşünýär. Ýa sen ýa Aydın. O internet edil ýol ýalykdyr ýa-da ýoldan hem hasawr internetin yapylmagy. Halkyň bir oýanyş prosesi gidip durda. Ýa-ni näme diýerler? Bir proses gidip dur, prosesiň içinde de iňanyň uçy ýalyk ýerde bir çykyp bu edýän zatlaryňyz boş gürrüň derde ýaran ok diýip ýakyn görenleriň nämesi ýalyk. Ýöne proses ine şol öňüni almak üçin ine edýän işleri interneti yapmak, ýoly yapmak, wagt kazanmak. Ya näme bar jemgyýetiň bir soňky göçümi näwellidir elmydama. Ya jemgyýetiň göçümi näwelli bolýandyr. Bir adamyky o belli bolup biler. Onu iň ýakyn nämede derejede ölçäp bolýar-da, iň takyk derejesinde. Jemgyýete görä. Ýöne jemgyýetiňki näwellidir, haçan ayağa aljak, uçkun nerede çykjak, näme sebäpden çykjagy näwellidir. Bu internetden bolup bildiginden o ýo pesel diýerler. Girip bolmaz ýaly diýerler, şonuň ýaly. İnternet tamam hiç haçan açmaýarlar. Yani täze Türkmenistan gurulýan Türkmenistanda internet işlemez. İşledi diýip ol işler şu ýaly. Sizin tam oluyordu şunu ýalyk, yani ýurda ýalyk. Ýaly işler internette şu an Türkmenistan'ın yankı içerideki teröristlerin önündeki bir etmeli işi var. İnternet meselesinde interneti açmak demek näme demek? Informasiýa, türlü informasiýalar ve o informasiýalara hakykati yankı dünýäň aslında internet dünýäniň bir aynasıdır. Yani atrajeniyası şu internet. Dünýäniň ýerinde näme bolýar, görüp bolýar, islendik kitap, islendik çeşme barıp bilýän internet ulanyp o doğru yanlışını tartışacaklar şu an. Yani şu internette baş olma mümkünçilik var. Şimdi Türkmenistan'ın 100 yıldan beri şu dünyada yaşayan o. Yani yalan bilen yaşak ki 100 yıldan beri yalanın içinde yaşayan,
Soň nädip hakykat açylsyn. Açylan güni yalan ýok bolýar. Yalan ýeňen zat näme? Hakykatdyr. Ve şüphesiz hakikat yalanı yeňendir. Hemişe şoň ýaly. Yalan bir gün, 2 gün, 5 gün, 10 gün, belki 10 ýyl ýöne soň yalandy orta çykýar, ona hakikat çykaryp bilýär. Ýöne hakikat ýa-ni bakydyr, ine baky. Hakikat bakydyr. Geme aydın bana da ruhsat bersen, men pikirimi aýdaýyn. Döwletler nähile dolandyrylýar, ýa idare edilýär. Günnemi, günnölük, yani kim bildirilýän bolsa, belliýän bolsa, şo da jemgyýeti idare edýär. Bulan gorkgan zady şol. Şu kanallar var daşyndan, yani serwet kanallar, yani YouTube'da kimemeler. Şolar şu adynny günnemi belläp başladylar da. O şu kanalyň demesi, görüjisi 500 000, 400 000, 300 000 ýeten soň onun eline hiç tat yok diýdiň bolýar. Ähli demäni jemgyýeti şu günnemini şu kanallar beller. Şu adam eýen belläp ýörde. Şu adam deňleşendir. Biraz ýokaryk diýenem boldy. Mümkindir. Hökümet ellerine şey barlanýardyr. Onu şoň üçin internet ýapýarlar. Günnemi öýdler taklajak bolýar da onu başaran oklar. Her tidlok gol edýärler. Ýöne o taýyn ýapany bilen daşynda halkyň 60% daşynda. O näçe? Hadam neme bolýar. Şoň üçin bular günnemi ellerine gidirdiler. Onu alban bilmeýärler. Şoň üçin ýa-ni garp bolýan kamyşdan ýapyşar diýilýär. Şonalak. Şonuň ýapyşýanym neme? Şol Hawa boğuljak, deňizde gark boljak, gark bolmajak bolup ilana ýapyşmak ýalatda. 60% daşına çıkıpdır yani şu köpüsünün şu 60% halkın daşında halkın köpüsünün internetten şu kanallara girip bilen o arkasında yankı ulağaları seyredip durdu. Yankı 1984'de okan. Yayradım çok kitabı. Bu kelläniň içinde aydın aýdyan ulagy. Ulağaları kaptamda ya da arkasında seyredip durandır. Olaram görýär, şu hakykati görýär. Mesela beýim şu informasiýany berýär. Biz hem şu kelläniň içine girip ulağany gözläp ýörüs. Tapsak ýok edýäs. Bir soru var Halmyrad aga. Owganistanda näçe türkmen watandaşy wepat etdi diýe uruş döwründe. Bana sağ olun, beren soranızda şol 79-njy ýylyň 29-njy dekabryndan ta 89-njy ýylyň fevral aýyna çenli Türkmenistanyň ulluga çağırılıp Owganistanyň wepat bolan grajdanlaryň ýa watandaşlarymyzyň sany 335 ýygyt. 334'sinin adı, familiyası, wepat bolan ýeri nähili ýagdaýda ýa näme hökümetiyle mal hemmesi resmileştirilen ol bar. Ýöne 335-nji ýygyt şu güne çelli tapylanak ýa ýitirim boldy. Bolam şol KGB-nyň ulu leytenanty ýa starşy leytenanty bolup hyzmat eder. Şol 10 ýylyň dowamyna 771 ýygyt şu taýdan şol döwri urşun gutaran bölüne ýaraly bolup geldi. Bular birinji, ikinji, üçüncü derejeli maýyplar ýa-da invalidler. Kimin eli ýok, kimin aýagy ýok, kimin gowrasyna ýa-ni bedenine şol ok ýara ýa-da snaryad, şol ýa askolka şeýdik geldi. Jemi ulluga da şu taýda Owganistanyň Türkmenistanyň giderleriň sany 22.400 ýygyt. O urduňa türkmenlerden, onun içinde dörlü milletler var, yani esası böyle, o Türkmen. Owganistanyň onsoň şol entek şol goşun gerzilmäke dekabra çelli, şol öň ýanyna, ýarym öň ýanyna ýa-ni musulman batalyonu diýip
Türkmenlerden, Taciklerden, Özbeklerden, Kırgızlardan ve Kazaklardan düzülen, yani Musulman milletinin düzülen Sovyet askerleri 500 tane yiğit oluyama yankı. Ve deva geriyada olar yankı desant vayska yankı şu paraşuttan dağıttan özün okuyan türbenişi yiğitlerden. Sonra Oğuzhan'a girdiler. Olarum sol Hafizullah Amin'in köşünü uğradılar. Şu komanda bolanına da sonra birinci hücum edip sonra köşkte sonra öldürdüler. Öldürür elbette Moskva'dan gelen profesyonel yankı KGB'nin işlerler yani şu Müslüman batalyon sonra uğrap durdu da şularım sonra kömek ettiler. Yani şu tarihte ilkinci vefat bolanan Türkmenistanlı esker adı Hoca Nepes familyası Kurban Kızlarbatlı starşı serjant. Yani ilkinci gelen ceset yani şu 1. Yanvar 50'de yıl. Ola mene bizim şular geldi. Hem vatandaşımız hem ben babadaşım çıktı. Doğan nasıl dailerini çelem mecelemen böyle. Yine kıysaça sorarsanız cevap şunu başka ne sorumuz varsa cevap. Sapara bir soru var. Oho. Sehet Murat ýaly agyr dönükler maşgalasyndan geçip öz kellelerini nädip satyn alyp bilerler. Eger satyn alyp bilseler diýe garagum diýen bir ýerleşmesi ýazypdyr. D'accord, öyle işi. No. Zaman gerek olsa. Öyle seçer. Bilýär diýe. No. Özü bilýärmi? Öyle bu zatları katı kovulayandır. Näme üçin at tutulýandan bilýändir. O karar özünki. Hiç tat sorulmaz diýilen pikirden hereket edilýär. Türkmen demesi o yani näme diýen bunu Türkmenim kendi diýetim bilen okbolun bizim jemgyýetimizin agyry bölegi şonalak edenine jogap berilmeýän görüllüler var da şu şeyle bolup geçer diýip näme diýerler de. Öňe tötenden Tehrandan ne sorulýan ekenne. Ýatlanýan eken. Şunu sen ýatlanmadyňam sebäbi özüne goýuldy da. O zatlar hem özüne keredip görüp gör. Yani edenim geçýär diýen bolmagy mümkin bolýar. Göreli tek ýolu zok. Şuýda bir kommentariýany okap geçjek. Pikir aýtmak, söz azatlygy bulara alıştırmak gerek. Indi özümüzü açık ve ileri görüşlü bolmaly. Benim pikirimçe diýip ýazypdyr bir ýerleşmemiz. Ýene bir ýerleşmemiz ýazypdyr. Bizim halkymız körjekin indi ýurt daşynda gezip okap işläp köp zady göz ýetirdiler ýerleşlerimiz diýe. Şu demen kätiri şu zatdan. Neme bir ýerleşmemiz ýazypdyr. 2010-2015 ýyllar arasynda Türkmenistanyň ýagdaýy gaty gowy boldy diýerler. Ýöne o bolara til dikip bilmediler. O sapara siz gaznadan pul alman o bolara gazy nädip çekdiňiz diýe aýdyp berseňiz diýe. Yani gaznadan pul alman ovalara gaz nädip geçirdiňiz diýe. O ýeke pul almanymyzdan bolsa ýene ýagşy bolup gazna da şu gaznan 50-60% berdik. Şu gaznan doldurýardyk üstüne. Bu ulu tarihi neme o hem bejesni bir ekranlardan o aýtmak dogry däl. O ýöne bolondat bolly. Ne şu owu hojaluk ministrleri ne diýen o şu şeyle demeler vardı o ähli owu ýa ara apakadilya da pramişlik kompleksin berýän önümünden 2,7 etse o daşyndan şu ýa
ministerson aparatı diýeni. Şonça yani pul öndürýärdi. O hojalyk näçe öndürýän bolsa şoň üstüne. Manat 70 köp, bir band öndürýän bolsa 2 manat 70 köp goýýar. Yani şonalak neme, onu halkyň özü şu döwürde nemetini soňky bilen deňeşdirýärdir. Yani şoda da atlan hatawyna guruldy. O ýeke gaty tur nemede däl. Bu topar zawut fabrikler guruldy. Yani hranil işçiler diýär, haladinlikler, kova depot diýerler. Şolar başga da edil marobl yeri alak yer açıldı täze yer. 18-17 sanak täze hojalyk açyldy ýa. Kalhoz ýalak yani gözüňde getirseňiz. 2,5 ýylda. O 2,5 ýyl kän wagtym däl. Ondan büdjetden hem näme berilen bolsa seretip görüm. Onu ýa-ni döwletiň dokumenti bardyr. Ýok etmedik boldylar. Şol atlan hemme edilen nemedir sebäbi 92-91-nji ýyllarda 100.000 ton buğday öndürýärler-de. Biz onu 1 milyona ýetirdik de. O yemetmek üçin yer açmalar. Pagtaňam adaldyň ok, pagta da şonala. Onun o buğdaýlary ýerde taklabalar, o da ambar gerekdir. Yani ambarın nämedigini düşünýänsiňiz, şo wagtlar düşünen okdur orada. Şoňa saklamaly bir ýerde näme gerekdigini. Onu ýygnamak üçin kombaýnlar gerek. Yani servisler, yani teknik nemede. Ýokun gerek, tohum gerek. Şo tohumdan ýola oýup barýardyk da. Yani türkmeniň öz ýerli raýony ýerini sortuny. Onu ýöne yani akudoy tapdyk wagt diýip on propaganda etdiler ol ýöne. Ondan tak bir ýyllyk killet tohum çykan ok da. O tohum şol atlar ýok etdiler hemme şey. O mektep kitaplarına çelgi girdimi kan yani aydın doğru değil mi? Buğdayın pelança tohumu diýip ya çalawr ýadyma düşýär şolar. O taryhy bir neme bolan bolun ýöne o tohum biredip bilmediler bolanok. Şu neme yani tohum bolmasa da önüm bolýandadyr. Tohumçylyk bitdimi? Önümçüligi bitýändir. Ne pagtada da pagtany bitirdiler de, tohumçylygy bitirdiler sebäbi. Ya o düşünýär adamym ýok da. O tohumçylyk bilen dat giden bir öz başyna bir pudok ýalak nemedir? Ilymy bar, emeti bar. Onu yıkıp bolýandyr, onu ýöne tap bol neme dikeldik bolýan nädir? Ne dikeldi bilmeýän nädir? Tohumyň normal tohum bolmasa, balyan ýöneň şonalak boldy. Ne şol atlaryň finansiýerliňi özüňiz etýärdi. O ne döwletiň büdjeti bardyr. Barňdan teretip görüň, şo ýa statistika näme üçin ýok etdiler. Ýene şu atlar statistikany o halka açan ortalar, şu atlaryň hemmejesi görünüp durýar da. Kim näme diýen, kim näme iş edenini statistika şoň üçin ýok etdiler. O ilat tanynam şoň üçin geçirip bilen ok. O sebäbi bu da atlar ýetdi görünüp da. Ene şu döwürlerde ýazylan kitaplar bardyr reforma üçin nemediler. Şonom üýşürüp alypdyrlar da adamlar geldi. Reform etmesinler diýärdi. O ýanky neme arhivlerini da ýeripdirler, şo taýdaky demelerim o ýarym ýalta ýok edipdirler. Bilýän datlar. Bu datlaryň hemme jetip getilen da. O statistikany özümüz ýöredýärdik. Döwletiň nemesi bilenim däl. Bu çiftlikden tentir gurduk diýip aýdýan 100 adam işleýär. Şoda bir de az bolýar da. Şonu ähli hatap näme diýsen bardyr. Her hojalyk üçin 2500 tane edara bar da. Şolaň günlük demetine çenli bardyr. Bir de iş ýa.
Şu wat bağımı ne sorak görün. Bular şu statistikadan ortaya. Onun devleti bular ne edip böyle diyorlar. Bizde neme Pladavosprom var da. O da pamoyniyama değil yani. Sovet dövründe de şey değil yani. Hakiki pamoyniyama da. Hata pedip yok diyorlar da. Yok neme diyorlar. O durduk ardip bir nememiz vardı, yiğidimiz vardı. Şu diye buhalteriyani öğretmesen diye hiç tadı bilen okur diye. Hata kitabını deme. Dil bilen hemme zaten. Yine şu an Türkmenistan şu durduk arın metod bilen yürüyordu. Türkmenistan şeyle. Sapara yenen bir soru var size. O atrisatil seleksiya ne edip geçiriler? Palajitil seleksiyalar ne bolsa ne üçün? O düşünceli yaşlar. O yedi arkasına seyredip öğrenmeli mi diye. O seleksiya bolma üçün diye. Belki ben yanlış düşünendir deyip yazıptır izinden. Ne ben o yanlış düşünen olmam mümkün. Yani canlılar bilen adamlar nemesi dengdir, mengeçtir. Canlı hemmesi o. Ne Şuvet'ten gurrun vereyim ben size. Şunu adama da geçirip biliyeniz arkayın. Şunun 65. yılları sığırları 2,5 ton vereyken ne Türkmen kıyalak şu an. Şu an 12 ton, 12,5 ton veriyor. Ne çeşit alt et. Bilmem. O ne de diyorlar. Selekte değil yani da. Yani govu süt beriyani, govu süt beriyani hemen çağat öküz bilen deme diyorlar. Onun govunu ne kadar bir sürüyün içinden hayat kovutun alyalardan öküzün hayat kovutu bilen çatıp şeydip yıllar boyunca deme diyorlar. Yani tohum şey işliyorlar. Adamım şeylidir. Ne atırsat intelekti de ne hemşin akıllı adamları yok ediyorlar. Akıllı adamın yok etsen arkada kim var ya? Sen yani hıvralayan diyeler. Adamları belirlemek yanlış oluyor. Onun hıvralayanın 7. sort adam bilen 7. sort demeni birleştirip sonundan çıkan adamlar o ne atırsat intelekti oluyor. Yeka bu demedi de der. Yine işte de kovuyunu ayırayan o İran'la sen aşağı yanındaki adam mı? O şunu yok olup koyan. Onun o yetişip bana ona ayırayan ona aşağı yanına onu hata vermedi orada. Gittikçe şey onun bir yerde duruyor. Yani deme yan aşağı gidip paraya da degradasyya değil ya bu. Bunu bir tavırdır. Şunu bu yapıdan aşağı koyuverömdü. Ödü diyendir. Şu yapıdan aşağı gider yala etmediler. Şunu ettiler. Şunu atırsat intelekti değil ya. O palajik intelekti orta yok olup gitmediler. Bir de yok. Ne Sovet Tayyip'in şunlarla. Sovet Tayyip'in yani nimetinde şöyle oturdular ondur. Atırsat intelekti. Eser ne hemşit arkadaş. Şunun için arkadaş. Sapara var. Şimdi ben seleksiyadan düşünen olsam seleksiya için dürlülük gerektir. Doğru değil mi? Onu da türlü olanı da yani yeme govular govu olmalı. Yok, şon yağlık govu bilen govu olmalı. Şimdi şol bir dürlü hiç şeyli dürlülük yok yerde seleksiya ediptiler misiniz? Yok, o da bolyan neler? Komünizmde de dürlülük yok da. Dünya yekece bir ideoloji, Marksizm, başka zat yok. O yerde seleksiyon, gururun etme kontrolü. Ve Türkmenistan'da şu atrisatil seleksiyon yenen bir misal için okulçulara eğitim vermeli. Yine eğitim vermek için muallimler vardır. Hakiki muallim yani bir kadr yetiştirip bilecek, sağdan bir şahs yetiştirip bilecek muallimler yok diğerler yerine ondan pes muallimler geliyor. Son çağaları yetiştirip yetiştirilecek çağalar olmaya mümkün de. Olsa özünden birazcık pes yetiştiriyor.
Yani onların erteki gün muallim olmalı. Yani güçlü yetiştiren oklar. Dünya aşağı yaşamış. Aydın bunu Türkmençe tercüme edip bereyin. Çorvan çorvat diyede. Çorvan çorvatın çorvasının çorvat oluyor da. Şundan gidiyorum. Son yuğunla örlüyedi. Çorvan çorvatından çorval yanda. Son şurruk su oluyor son. Şu atkı Türkmenin yağdayı şu. Şoma ellikte saparağı ene. Odalar yemani sapar muradı koydular yankı niyadı fi. O mekerrek görüp o halk ağırlamağız onaylı oğlunu. On idiyanın belirli mi getirdiler. Bilemenin öğrenen meter oğlunu getirdi. Sonra aktığı geldi yurdum halcık halkın eli. Yo bu yeka öğünleri gelip öğünleri diyen orta bir adam bu cemiyeti neme diyenlere cemiyeti adam çıkan başkalarının hep becet yok edendirler. Siz biliyenem değilsiniz. Katıken büyüklü adam çıkan yeri vardır. Çotaydan adam çıkandır. Ondan bir yer çıkandır, onu çıkandır. Yok ben çıkıyor. Yani adam çıkmayan yerlerim var da. Onu bir kemti edip yani emedili vaydılar nokta. Yani şolları yalak başkalarını ors ağırdan ağlak geliyor. Yeke bir diyasın nemesem der. Mümkün sevgin birden ver ağlak geliyorlar. Şolar öňe çıkarýarlardy. Son bir ildeşimiz nemani ýatlatdy. Gibrit urşu arada gepleşip geçirecektiniz diye şu tema var arada. Geçirseniz gowu var deyip ýatlatdy. Bu hepdanyň ýaky. Öňümizdäki hepdanyň içinde geçirecek boluruz. O bir edil wagt tapyp bilemiz ok. Deme üçin. Son ýene bir neme var. Haýlan bolan. Sapara Halmurada könen ýatlap efirlere ilki bolup seyretdim diye soňky X efir eden oklar diye. Yani soňky wagtlar ikiňiz çykyp efir edeniz ok diye. Ana. Kemin o efirleri. Ena taýinul Halmurada meşgul. Elimde bazanit. Kän işliýär. Yok, vatandaşlar bu tayda hiçbir öykü kinelik zat yok. Yani bizim elimiz degen ata para bilip oturup sohbetleştik etmek. Ya men yurdun daşında ya başka işlerle mesul ya saparağı sunyalı ya sağlık meselemiz var ya da yaşlar böyle öne gidip durar. Onun için biz yolunu bulan arsalat verdik. Anıldığını siyaseti şuralar kısıp ve daşından ne gerek yerine yaşlılık maslahatını verirsin. Mene şunu şu fikirdi. Yok ýatlap diye siyaset diye ne kalmırada. Önkünü ýatlap o çıkış ediyatınız diye siyaset değil bu. Bunu hükmen eder. Vatan yok da o bulan yaşlar bir de gelelim veren oklar. O tayin var. O tayinle şikayet edelim. Katkıda para. Yok, benim maksadımız şu yaşları öne çıkarmak. Eni çıkardı vatandaşlar. Radi olun. Alın şunu bilen işlesin. Bir de dünya bir maslahat sonrasanız köyneden geçeni bolonu aydıp verdiyseniz onu aydıp verir elbette. Maslahatdan verir. Gerek olsa yurda da var. O vardı problem yok. Biz iştenim ya kıyısılıktanım kaçanadım der. Yönü Mıltığımızı alıp milleti anırlığına alıp geçecek yaşlardır. Şunu doğru düşünün. Vaktinde 90'cı yıllarda bize yaşlara yol verilmezse yine devlet, hükümet, vatan şuguna düştü. Yani biz bir şunları yetiştiğimizden, başardığımızdan himayet edelim, kömek edelim. Oturan yerimiz. Bunun ayağından asırışmak, elinden tutmak niyetimiz yok. Sizden gelin de boşulsun, yükün bir bölümünü gerdenini alın, elini de dağısına sağına koyun. Vatandaşlar yine yurdun hem tarafı ya hem pudağı yumurulup yıkılıp yatayım. Gelin dikkatmeyi öğrenmenizi boşandığımı boşun. Ben sonra hiç yapıyorum. Yönete para böyle köyüne zamanı geçen durmuza aitmalı vardı. Yani aydılmada atkatıken. Yani sonra da şükür edin. Taparağı 2 yıl yarım beri
Şol 30 ýyllap içinde saklap gelen ähli pikirini ýuwaş-ýuwaşdan halka ýetirip başlady. Men şoňa beredim. Her bir adamın bu durmuşda goýup gitmeli ýygy bar, etmeli işi var. Özüni syýlamasaňyz eden işine hormat goýmak her bir adama, diňe taparaga da her bir adama bizim farzymyz, borjumyz bar. Şoň üçin men aty berenýän şu bile başlanmadı, ine de şu netije gelenmi dedi. Ine tuvaleme yerli yerden gün taýin ýurdun içinde daşynda adamlar gelip goşulşup dur. Jaňa diýerdim dostum, öz goşundym goşýalar. Mena özüm üçün şunu ulakan bagyt diýip hasap edýän. Diýmek şu halk ölmän, şunu öldürjek bolsalar, şunu betonlap ýere gömenen bolsalar, ýene padyl bolup ýeriniň ýüzüne çykdy şu halk. Öz halk, öz watanyna da şular eýelik eder. Menden ne dol önemi var. Bu prosesini ýygyna gaýtma aladasy ýok. Diňe öňe gider. Ýöne näçe günne, näçe wagtda ýurda bar. Ine şunu dinläp oturan adamlar, ýurdun daşyny aklary, ýurdun içindäki adamlar haçan aňy üýtger, haçan düşünjesi ýeter, şunu özüniň başga hiç kim etmejegini düşünen wagty diýmek, şol ýa-da jenaýatkar taparyp, terrorist taparyp, häkimet başyndan gitmeli bolar. Gitmese de giderir. Şoňa aýdýan. Ýöne nämesin aýdaýyn, bäli gaty wajyp bir zat soraýar aslında. Gerekli zat sebäbine şu näme üçin watançylyk duýgusy ýok mende, ýani Türkmenistanlarda. Taryhyny bilenem. Taryhyny bilmedik bir toplumda hiç kim watançylyk duýgusy bolup bilmeýär. Taryhyny, geografiýasyny bilmeýär. Şol ikisi bolmasa bolmaýan eken şol watançylyk duýgusy. Sebäbi watan diýmek, şol sen taryhyň, geografiýaň, gezip beren ýerleriň. Şoň üçin o taryhy okuman soratda bolaýan, biz näçe taryhy bilýärse öğrendik diýsem öğrenmedik. Mektepde taryh ýalňyş zatlar öğrendik. Taryhymyzdan ýazan adamlar başga. Türkmen tarihçisi ýok aýna orta. Suud edip, suudnamalar bilen, belgeler bilen taryhy bize görkezýär. Şoň üçin şo ýaşular, kenine resepsiýanya, Pirizeli, aýda 2 sapar ýazylýan şol taryh barady. Türkmen gerekli kadar fikredýär. Bor aydın bilýänmi, aýlaşýas. Bir illeşimiz burada ýazypdyr, edil düşünükli bolmandyr. Düşünjek bolar. Şu wagt buğday ammarlara az barýar diýip şahsy ulagları mejbur edip däne daşadýarlar. Aslında yerliginde däne ýok bolana da ogurlanýarlar. Hökümet bolsa kombaynlary ýygnaýar diýipdir. Umuman buğday ýok, şu buğday barýarlar edýän bolmaly. Tohum bolmasa buğday bolýan näler? Ola bir ondan Türkmenistanyň ýagdaýyna men näside bir ýa-ni real ýagdaýyny bunu ýa-ni oguculuk ministrligi düşündürmediler. O da o dinimizde bilmedim ve buğdayın nämedigini bilýän bolmagy mümkin bolar. Türkmenistanda ne statistika, näme yok. Statistikada şu zatlar görünýär. Ya ortaça hatırlık 20-21 centner bir gektardan. O 4 centner tohumun ekýän. Şonu aýyr 20'den 16 bolýar-da. 4 kilo ne ayırsan. Inni başka buğday ekýän ýerler var. Ya ben Baltikany, Litwan misal getirdim de. 90-100 centner alýarlar. Sen 20. Ne şolar bilen konkurent etdilermi? Ola hatırlyk şonlarla. Ýöne sen sorumlu ýerde ekýän. Ul riskli nemeli. Sen çıkpaýjyň, ýani Ýewropaň nemetnäkden bäş çetleken. Birinciden ýeriňi tekidlemeli, o taýyk suw ertmeli, o suwum onuň wagtly-wagtynda suw ertdirmeli, onuň hemme jet harajat. Zekeşini çekmeli. Zekeşini çekmeli, ýani o suw bir ýandan talyp belki tarapyny bekitmeli.
Hana şu demeden de onun buğday ekmelim ya ekmellerliyle toğru çıkandır. Bilmem ama bağda bir soru. O bunu Türkmen'in yankı şu atkı Türkmen'in yani şu at ministerstvoda işleyen nemeleri taşından bilen ne. O bilim alan yerini bilen. O tayda bu bilim verilen yok. Yok. Ne Türkmen'in ulu betbağçılığı yani düşünmeli daha da düşünen nokta hiç oldu. Yani bilim ocakları o bilimsiz ocak diyeni alak da bilimsiz adam yetiştiriyor. Bilim beriyas deyip bilimsiz ediyorlar. O bilimsiz Hemme yani rasyonel. yani soğutsuz yani tedqiqattan yani praktikadan tecrübe alıp öğrenilirse de olur nokta. Onun demesi. Ne Türkmenistan'da buğday ne hem çilekmedi. Ha tek tohumun bağı olsa şu 60 45 50 sentner verip bilen. O tohum dörütmeli elküle. Tecrübe de gerek o tabii. Yine de burada yani ekkeler tohum taşından alıyorlar da. O taşından normal buğday yani kiletli 25 köpükten alayan olsa sen onu 50 köpükten alayan da. O da yani 4 yıldan sonra yine de köpük neme diyelim. Birinci yıl produksiyon oluyor. O ikinci yıl, üçüncü, dördüncü yıl, o dördüncü, beşinci yıl eyyem o teknik buğday olup diye de yönü neme yani. Onun her yankı produksiyonun verimliliği adalayandır. O birinciden ervettir, üçüncü, ikinciden ervettir. O sen onun her 4 yıldan onu tezden satın almalı oluyor. O da yani Sivas doyumsuz üstüne o yani. Onun Türkmen buğday yakıp o vergili çıkandır. Şernalaktır. Türkmen'de de yankı hükümette de şolara subvensiye deme dilen yemeler yoktur. Burada da tersi işleyendir. Başkaçadır. Bu zatlara düşünen oğlu hocalıkçı, ne bir 92. yıl oğlu hocalığını aldık da elimizde. Şu zatları düşündüren, onu düşünen oktur da, düşünüsülür gelen oktur. Onun başka düşünen zatları başka. Şunun içinde bir 80-90% kovburu olur. Onun yamanlap, yani karasbiyete düşüp ayrılan agronomlar var. Şoları çöplak getirip koydu. Şoları ulanır. O kantorda oturulur zaten bilen. O bir yılın içinde o hocalık iken. Biz o hocalıkçım der. Yönü hem de daha başlayan yeri var. Ne Türkmenistan'da en efektif zat üzümdür. Ne hem çip şarap yani vinadeliya hususi ektere geçen o. Soru. Bu lokan tektir abi. Bu ara çekmişsin. İçinde ne? Bulmadı. Sen onu hususi etmenin bilen ara içilen o. O şarap. Bir de bu pudak olur. En efektifli şu belki öğrenimden içinde o hocalık nemesinin içinde öğrenimlisi nemesi efektifli nemedir. Üzümdür. Ödem Türkmenistan'ın üzümü dünyada en taharinli yani şekeri kendi üzümdür. Günümüz var da. Başka yerde olur yani günüm yok. Sapara sonra geçeli. Uzayın onu bir saatla baydıp var. Türkmenistan'da mekteplerde pul sapakları girizler mi deyiptir? Pul var arada mı ki? Pul sapakları al. O ne düşünmüyorsun? Pul var arada sapak mı ki? Ne mesela bir bölüm var. İqtisadiyetin içinde bolmalı pul var arada. Var. Var. İqtisadiyet olsa o. O pulu ne edip bulunmalı? Dığını o çağları öğret diyorlar ne Şved'de. O baştan euro diyorlar şu yani başkalı bütçetin o nerede bulunmalı?
Ähilek demetmeli mekteplerde de neme diýerler. O zatlar yine yönetme bir zat var. Yine Tercih Türkmenistan demokrasiya diye. Şu yerde yerli hükümetler olacak. Yine içimizden birimiz teklif eder. Yine vatandaşın biri çıkar teklif eder. Çağalarımız iktisadiyeti bilip orta bilimi oturanda iktisadiyeti bilyen olsunlar. Yine son şu yerde yankı bilim kimserekte yerli hükümette şoňa baryp şol teklif beräýmeli. Son ol bilimin özü nädip bermelisini biz bilemiz ama näçe ýaşdan bermelisi. Ol iktisadiýetin yankı iktisadiýete başlamak üçin öňünden birazjyk bilemek statistika bilmelisin. Yankı hasaplamany bilmeli. Birazjyk sosiologiya bilmeli. Ondan soň iktisadiýete giriş edip bilersin. Şoň üçin onu bilim ýa-da bilim berýän yankı pedagoglar onun soň programmasyny ýazyp berip bilerler. Yani men şoňa ýalyrak görýän Türkmenistanda. Ýa-da aýdarsyňyz bizim orta mekdep utaran wagtda bizim yankı okuwçylarymyz, oğullarymyz, gyzlarymyz bilemok. Bir haýsam bolsa bir dili hökman bilsin diýersiňiz. İslersiniz onu bilimden. Seversiz salgyt berip bilime satmalýanyz da şu ýerde. Çağlaryňyza. O salgyty siz töläniňiz üçin ne bazara ýdan desen eliňdäki pula istesen pomidor alarsyň, istesen käşir alarsyň. Bilimde de yine näme isleýän bolsaňyz şertlere göre, daşda öwrenildäki şertlere Talap. göre Talap. Bolmasa da talap aýdyň görese neme ýalyk bar ýa-ni hökümet bize ýol gurup berdi, ýene bir zat diýip berer. Hawary Aw- ýok, o ýol aw- onuň puluna guruldy. başga hile etsek şu günküne orus bize yol gurup beripdir, ýa-ni köprü gurup beripdir. O köprüleň hemmesi şu Türkmenistan resurslaryny çekmek üçin guruldy. Haýsy owada yol guruldy, haýsy owada köprü guruldy. Eger bir resurs ýok bolsa şu ýerde, ýa-da bir yankı işçi gücü yok olsa şu yerde, işçi gücü de bir resurstur mesela. Yine şolar için yol vur. Onu analiz etsem böyle çıkıp durdu. Ben bir tarihi burada da aýdyp bereýin. Ine Mary Klapda wody wadyr. Şu Orsun döwründe talynan, ondan Çärjeň Klapda wody wadyr. İkisiniň içine de demir ýolu ýerýändir. Bunun içine sokupdurlar şota. O Parkda da wody wadyr, Maryň Parkda da wody. Barňdan teredip göreň. Ya ul demir ýolunyň gön wetge ýerýändir. Çärjeň kom jurnalakdyr. Ine iki iň garry Klapda wotlar da şo. Tamam aýtýarlar. Biz için demir yol vurup beripdiler. Siz için de paty için vurdular. Ne el bolýar sen için? Ondan o şersde moýky wadyr, oň içine ýerýändir. Yani o der ýuwan demesi wadyr. Demir ýol gapdalynydyr. Согласно источнику автоаксессуары в Оренбурге, диаметр 205 мм на мин. Neme? Ýene bir soru bar. Orta okuw tamamlan ýaşlary ilm hüner öwrenmek üçin nirän maslahat berip bilersiňiz diýe Türkmenistanyň şu ýagdaýynda. Şu ýagdaýynda diýende şu günmi? Şu gün okamaly bolsamky. Şu gün okuw oturarlar diýip düşündüm ben. Ya uçurumlar. Türkmenistanyň içine alyp biljek adyny bene göremok. Yani postsovet prostranspotunda o taýda da lokan deme ýok. Bu ýöne käbir institutlar bolup biler. Şu Ukraina ýalak ýerde o taýna bombalap ýörlerdi. O galan nemmetinden men bilim alyp gerilim diýen demeli mene duşamok. Türkmenleriň iň pes o ýa-ni ýurtdaşynda gidip biljegi ýerler, ýa-ni iň pes diýende şonuň aşagynda hiç ýere gitmeli dälmi kendi ýa-ni. Ýa-ni Türkiýe, Maleziýa ýalyk ýurtlar bardyr. Şo taýlardan başlamaly, şonuň üstüne çykmaly da. Türkiýanyň hem nemesi ýokary däl ýöne gowy üniversitetler bar, o taýda girmek aňsat däl, ýa-ni türkmenleriň orta bilim ýa-ni Türkmenistanyň içinde alınan bilim bilen o taýlar gazanmak nemede cennete gitmek ýaly bir zat bu kendi ýa-ni. Şonuň ýöne Badar iqtisadiýeti öten ýerdäki okuw jaýlary nemedir? ýöne neme bar? Kemelen şol
näme nirde Türkmenistan'a ılım alıp bolur diýdi. Sapara gaýtdy, menemizsin dogry bu taýda ılım alarlyk ojaga ýok birinjiden. Ilym berjek mugallymlarym ýok. O da şu Sovet zamanına galan ýokajyk kaply ya yurdun daşyna gaçyp çykdy ya ýogully ya öldü ya ýitirmedilerini o taýda ılımly bilimli mugallymlarym ýokda ýokary okujaýlarym. Türkmenistan'ın şumal ılım almak däli para vermek prosesi var. Puluňyz artykmaş bolsa berersiniz. Elinde gaty kagız berer. Ýöne şol kagyzyň anysyny bilimem ýok, düşünje de ýok, dünýä garaýşam ýok. Ondan oladaradan bir edara ýene de pul berip, para berip, işe ýerleşip berer. Ýene bir topar jahillik ýurdunyň ykdysadyýetynyň, siýasatynyň, duruşunyň ýykýan şolar. Ellerine, kellesine hiç tat yok, ellerine de katı kağıt ya şu diplom deyip adlandırılıyor. Yani onun bitiryen işi yok, ya alın kalası yok. Böyle otursan 30 yılda. Şu 30 yılda niye asın devrinin mərine, şu kurban olayım, onu takırdısı bile. Geçen 30 yılda ılımlı, bilimli alım var mı? Dünya öğdün ya gorkadan Türkmen'in içine ya Türkmenistan. Aydın belki bir görüyenler, bilyenler. Var bir kitap yazıyor. O da başka bir kitap yazan saparağı alım derler. Kitabı İslam adım yazıp bile ana Kurban olayım 45 kitap yazıptır yatan yerine. Deme oku abrat ne şu internet ne şu sosyal medya internette islenlik bilim alıp bolýar. İslenlik üniversitelerin maşun içinde. Üniversitede meňzeş demeleri var. Hüner medeniýetler var. Ne Burmanla ne şu tarapa demesen bolýar. Doğru sapara. Yani halkımızın görýäňiz yani şu 30 yıl yani beýmany geçiren ömrüni şu nahilem bolsa hiç olmany galyny tijen bir zatlar etmekçi bolýar ya ozon albilmedik ilmini bilimini kowlap almaly bolsa şoňa da umtylýan ýaşlarymyz da bar, orta ýaşdakylarym bar, janlaşyp durarlarymyz da bar. Men o pikir ýa bir umtylma diýip hasap edýän, belki şoňuna bolsa 30 ýyllap işlemek gerekkenlikde niýe ýa ay bolýar yigitler gidip koyulmaksın, nämesin kıyılar önüne otursun diye neşru realterde çıkış etti. Inni millet, halk düşünüp esasana miyasır ilmi olmasa geleceği yoktu. Son üstüne oynanıp başladılar. Sonra da şükür ettiler. Onu da görerle olayar. Şuma bizim önümüzdeki ilmi, bilimi, yeterlik, yaşlık. Onu şuradan görürler ya para. O demek görürlenmeye adam var. Sonra da şükür etmen. Şolu olmasa nedir? Demek bu Türkmen halkı onun isleşi yani ölüp ya yitik gitmedi. Umidimiz var. Yaşap veren nesile umidimiz olmasa da şulardan önün çağaların ılımlı bilip olup yetişmediğine umid var da gelecekte. Yine bir nebe okayın sonra. Ölüme terk edilendiklerine Türkmen toplumuna nähili, nenengsi düşündürüp bolor diye sizin pikiriniz diýipdir. Cemiyete düşündürmek diýilen bir zat ýokmy kandy? Yani cemiyete bir zatı düşündürmeli. Cemiyet bilen işleşip bolýar, cemiyeti işläp bolýar. Düşündürüp sözü nemerak. O boş urlayan diye näme diýjek? Onu cemiyet bize düşündüreýmese bir gün. O cemiyetten o biz neme çıkarıp bilýäs ýa-ni ölüme terk edilenlikleri. Ölüme değil de ýa-ni ýok bolmagyna terk edilen diýsek hasam dogry bolmakan yani cemiyetin ölümü ýok bolmakdyr. Yaşama hakkımız yok. Yine yalan aydık internet yapıp yalan bir dünya var. Adamlar dünya demek adamın her bir adamın kılmasını erken arkadaş öğrene ne edip spatlandırıyor. O zaman bir dünyadır. Bizde ne yaşamak ise edil hayvan ya dem alıp bilsem yaşamak diye yani şu an insanın yaşayışı on yıl değildir. Yine son vakalarda misal için karantin olandır.
Fransa'da, İtalya'da adamlar yani 2 ay, 3 ay yapılanda, garantini alınanda şehirler köçe dökülendir. Ne için hiç kim soru veren yok. Bu adamlar samsık mı? Fransa'ya alıp yerde yaşaya. Olan aylıkları 4.000-5.000 eurodan başlaya. Ne için yapıp bizde çörek yok, köçe çıkan adam yok. Onlar yine ne için yapıyor? Mesela o insanın hakkı vardır. İsteyen yerine gitmek gelmez. Adam yine Türkiye'de ne diye hayat eve sığar, hez deyip bir zat aydıktır. Yani şunu ne edip Türkiye'de de şu kim hiç kim çıktı ne edip hayat yani durmuş öye sığar diye. Durmuş öye sığar ne o? Sen yani ne diye kuş değil. Ne o? Talap yok. Talap bolmasa o demede Durmuş yani men aytacak olan zadım durmuş öye de sığan o. Durmuş diyen zadımız, yaşayış diyen zadımız öye sığan o, etrafa sığan o, yuda da sığan o. Dünyaya da sığan o, şuyun kılın. Yine şuna durmuş deyip düşünüyor taşındakiler. Yani bizim yalat bir milletlerde yaşamak değilse dine şu demalya, iyivitçe o ne öyle yani biz, elbette yaşamaktır. Biyologen dilinde yaşamaktır. Yani Sumgat'ta ya da bir filosofiya geçen vakti yaşayış son mu? Yani ne için sonra hiç kim aydın ok ya da böyle yazatları bir yani açık bir zihin ile seyreden oklar. Fransa'da akılan derdi ne deyip soran ok hiç kim. Hemmesinin yaşayışan şu Kur'an ulun yaşayışından o yaşayışıyor. Yani bir aylık çağda. Ya isteyen yerine gidip bilye gelip bilye Kur'an ulu ya da prezident hükümetine o yaşayan adamın diye sol edip bilmez ya şu zatları. Gidecek değilse de Türkmenistan'da Fransa'da yalımı sağ olsun kitaphane yok. Kitaphane gidip bilmeyen ya da mümkün şey yok. Yine şu bu katılılı bir problem var. Ne için deyip benim soru veriyorum ki bu. Ne için şu Türkmenistan'da yaşayış diyende düğünden başka zat öğretilen zat var. İyi biçeceğiz. Asmanımız asuda ama şükür deyip bir şeyle. Masumda asmanı var deyip. Şimdi ben bu yani taýda neme düşündirip bereyim? Sapara bir zat mı aýtjaňyz? yok aydı ver kemini. Endi bu taýda ýa-ni Türkmen toplumuna diýär-de jemgyýet diýmek de düşündirmeli mi? O aýdylmaly, ortağa çykyp aýdylmaly. Yani bir zat var. Yani birine bir zatı düşündirip bolanok. Yani sen şu zatı düşün deyip neme verip bolanok da yani aýdylyp bolunýar. Yani beýlek tarapdan seretsen jemgyýet bilen işläp bolýar. Özem inçeden işläp bolýar. Yani şol proses alıp barmaly. İnçeden işleme proses. Yani 2 ýyldan bäri alıp barýas we gatygowy netijelere gelip boştu. Endi şu wagt ýollarym açylmagyna o sebäp boljak bolýas. Oňa ýuwaş-ýuwaşdan o ýollara hem açdyrýas. Onun üstünde de görýäňiz ine täsiri deyip bardy ýa-ni barmaly ýerine. Talap ýa-ni ýollar näme üçin ýapyk diýilen soru, gaty ulgur sorudur. Ýa-ni rewolýusiýa bir sebäp bolup biljek soru da ýa-ni şoň jogabyny berip bilmeseler. Ýollar näme üçin ýapyk? Sen yollara geçmenken yani cemiyet var arada aydayım. Yani cemiyeti düşündürüp bilmeyiz. Mümkün de. Yine biz elbette düşündürüyoruz. Yani düşündürüp bilýäs mi diýen yeri başka çabuklar. Düşündürme ve Aýdyp bilýäs ýa-ni. Düşündirmek bizim elimizde däl. ona kişilere aýdyp bilýäs, kişiler ona düşünüp bilýäs. Yani düşünmek doğru yani kişinin özüne bağlanır zat. Düşünüp düşünmemek. Yine şol kişiler ne çok kişi bu zatları düşünüp başlasa ya da görüp başlasa şolar son yankı cemiyetin şeytine tesir ediyor diye. Yani cemiyetin görünüşüne oluyor. Yok. Täze şekillenmegine diýeler. Şekillenmegine tesir ediyor. Yani her bir şahıs şona tesir edip biliyor. Cemiyet şu şartlardan ibaret. O cemiyet diýilen zat bir yani Mart'tan getirilip sürüleme değil, sizden ibaret. Ondan sonra yine şol yankı zadaçı diyen yerine getirilip bilen ýagdaýynda eýen soň ol cemiyet içine kim gelse gelersin ona eýen günü öz nämesini alýar. Täsirini alýar. Ve üýtgedip bilýär. Soraga geçeýin. Belki bu soňky soralarymyz bolup biler. Jogap berjegimiz. Halmyrada
Bir döwletde adaty deputatlar näçe sany bolup biler. Aslında deputatlar diýilen adamyň edýän işi näme? Şu wagt Türkmenistandaky deputatlar näme iş edýärler? Ödüňe prezident iş alyp barýar dämi diýip sorapdyr. Çalışan sor. Sonradan o yani Sovyet zamanını ya sonki yıllarda 15-20 yıl Sovyet Soýuzynyň ya Sovyet Türkmenistan'ın parlamentini 175 tane deputat vardı. Sonra onu Niýazow ýanky 75'e getirdi. Sonra onu Gurbanoğlu galdyryp 125'e getirdi şu maha. Näçe sany bolup biler. Biz onu 2002-nji ýylda şol ýanky Türkmenistanyň täze konstitusiýasynyň proýektini işläpdirdik. Şu bir topar partiýalar bardy, gurumlar bardy, hereketler bardy. Aktiv işleşen adamlar vardı. Şu proýektiň üstüne esasen iki bolup işledik. Parahadyklym fikirler. Sonra biz teklip edemiz 150 deputat bolmaly Türkmenistanyň. Her vilayetde de ila sanyna garamazdan den kwota 30 adamdan bolmaly. Şol ýurdun den aramlygyny vilayetleriň arasyndaky ýani wekilçiligden agramly saklamaly. Şu real teklip bilen çykyş etdi. Yani şu gün hakikatinin doğruydu ya vatandaşımız kanun yok. Kanun çıkarıyan idare kurumu yok. Konstitusiya işleyen ne kuruman öyle son işlemen oturan kuruman üstüne yani parlamentin üstüne geçen yılını halk maslahatı deyip 56 tane adamı öğüdü. İsteyen adamın belli halk maslahatını koştu. Sonra halk maslahatı meclisin üstüne duran bir kanun kurumu bolupdur. Mesela o zaman Türkmenistan'ın konstitusiýasyny aslında görkezilmedik kurumu şu. Atasa otaydı meclisin yani kanunçuluğun üstüne oturup näme kanun gerek bolsa oğlu için çıkarıp berýär. Oğlum meni atasını çıkaran kanununu özüne galkyn edip bundan halkın tepesine şanykdyr. Indi bizim gelen günümüz çok kıysa şaýsa. Başa goşora erada yok vatandaş. Men goşoyun halmyrada bular döwleti ele geçiripdirler. Şol onuň galan da işler nokta bir şart ya bir topar döwleti öz ellerine geçiripdirler. Doğru. Onuň sen deputatyň deputat o sakna emes üçin perdi üçin prokuror ýöne perdi üçin o galan hemme dadyň şol bular ýurt sizinki däl ýurt ne şulonky onuň şulon arkasyndaky ýani kuklap otlanky ýurtdan sizi çıkardılar, katıp çıkardılar. O keyfine çıkandıroy diýen bolun ýok. Keyfine şu taýda bunu görüp bilen bolsaň çağıran ýany boldy. Indi içine de almajak bolýarlar da. Ýön alýan ýalar edýärler. Onun bir reifi uğradı. Ona Uludawara açık diýerler. Onu Uludawar yollar açıldı, açılýar. döwlet sizin elinizden gitdi. Şu büyük nemesi döwlet sizinki däl. Ýöne şu döwletiň içinde işleşip ýören adamlar var da, çörüň tapýan. Käbirlerine şu ýalak neme bolany gowy. Şuňa kaýyl bolup ýören bu topar bay gatlagan bar eken-de. Ýemedip özü gowryan bir gatlak bar da. O da ýanky türkmen pikir ediş nemesi bar da. Yani udoga pikir edip bilen nokta. Bir iş adamı bolsam, bir dawutçyk gurýanda ya fabrika. Pulgadan ýan 1 milyon diýdi usluguna. Onu 800 bin ýene ýatyrýan. Sen 2 milyonluk bir nemeň bar. 3 bolýar. Ýöne bu hökümetiň ömrü 2 ýyl mi, 1 ýyl mi? Ertesi näme boljagy belli däl. Onuň hökümet ütgär. Şol adamlara näme bolmaly? Öyle hökümeti şu yani ele geçiren adamları şular golýar da, şulara dayan ýaşaýar. Ya olar
halk bilen işimiz yok dedi. Biz çörümüz tapyat. İşimiz ediyoruz. Mesela diye pul ver çödiyet diye. Az pul olmasa köp pul veriyet diye. Köp pul olmasa adam köp biz için ne? Yani 200 bin watt veren doldur verelim hiç sat diye de karınca demesi yani. Bunun bize kanunun gerekli şu kanun bizi şu gogu diye. Ne şunlarla giden katlak var. Deputatlarımıza mı ne şolar? Yo. Bu deputatlarım da şu oraya alak nemden yerler beyleklerim yani sizi korumol prokurorunu senin şu taydan nemedi. Olum kavir burun neme düşüye sözleri adaşıya neme diyen türmeye giriyor. 100 sanatın 5 tane giden de neme diye de. Bana gerek gelmedi diye. Şey bir asas göründürken bu Türkmenin ne yankı nemeti psikolojisi son neme geçen iş adam diyen demedimizin o nemeti. Olurum yankı şu rejimin tədilinmesini istemeyen adam öz halkına, vatanına karşı adamlardır. Onu tibatlarda sonra keterdik koyuyor önüne. Cemiyet koyuyor. Düşmansın. Ben hiç saat etmedim ben deyip bilirsin. Onu sen fikrin belki ne mi? Yani sen düşmanını sakla otuyorsun. Sen imitlendir yani. O son kan damarı sen. Yani ona da ne dedek gelir mi kendi yani o da atların bir düşündürmeli halka. Devam edelim hemen nemayden deputatların sahanı şol nemeye göre belleniyor. Deputat demek milletvekili yani millet yani halk özüne bir vekil saylaya parlamentin içinde. Yer alıyor kanunlar, kararlar kabul edilende edil şu halk cevapkari alıp tutuluyor. Deputatın nemesi şol. Mantığı. Son näçe san etraf bar olsa ya da sebit diye aydalı umumu nemede. Sebit näçe olsa Türkmenistan'da şonça da deputat çıkmalı. Her sebit öz adamla uğra diye parlamentin içinde. Son bir nemeler var. Olaram parti nemelerine giriyor. Her türlü dünyada her sistema göre üytüp biliyor. Bir-birine menzeş, bir görünüş menzeş, köp görünüş menzeş yalak bir nemeler var. Olur çalışılmırak yöne bu zatları hem düşündürmeli. Bizim halkımız en tek bu zatlarla kızıklanmandığı için ekranda tema görünüşünde alamız yok şu vaktlıkça. Yine şu deputat nerede sistemada olsa olsun, haysi görünüşte olsa olsun yani deputatı yani milletvekili toplumun içinden toplumu özü çıkarıp yine git parlamento otur diye. Öz içinden çıkarıyor. Şimdi biz öz sayılan deputatlarımızı tanıyanımız var mı içimizde? Nedir tanımadığı adamın öz arandan çıkarı uğratmak. Yani yok onun parlament Türkmenistan'da ya devlet sistemi hiç hem biraz formalli yalan hiç tabi yok bu devletin. Var olsa ya da işlep bilen ok basış ediliyor değilseniz emine deputatlara basış ediliyor sonra sinemmede da eli kaldırıyorlar değilseniz emine deputat olup bilmek için toplumun öz içinden birini çıkarı uğratmalar. Kime uğrattınız? Yani, basış diyen olsa uğratman diyorlar. Yani akılın veren sonra o şey oldu. Akıl şunu sorar. Ben deputat sözün özü manası gereği. O bizim aramızdan birini yine saylar. Sen git deyip uğrattı onu. Yani git diyen adamın tanım ok. Bilen ok. Yankı ne representative demokrasi değil ya da yani ne deyip vekilçilikli demokratiya da. Yani şu vekilçilikli demokratiya da aydal bir näçe o 50 min adam diyelim. 50 min adam bir san deputat saylap parlamente uğra diye. Son şol barana adam deputat şu 50 min adamın adına karar alyandır. Şonun için doğru adam saylamalı. Ediyen iş şol. Yani Türkmenistan'daki deputatlar yani halka ağırlamaya kömür ediyorlar da. Şu perde demesini rolünü yerine getiriyorlar da. O halkın taylarını ne bulur? Halkın aladası bilenem der bulur. Bu kanun bilenem der. Demeler, kişileri.
Bular şo yankı yığınalarında televizyon önüne geçip deputatlar karar aldı bildirilýärdi. Kararam yok, hiç adam yok. Kanunum neme del. Ýöne formalny ne halky, cemiyeti, o dünýäni almak üçin ulandyrýarlar, öndürün. Şoň üçin hem 50-20 nemeleri var, ýene de başka lugotlar vardır. Şoň meňdeş. Var demek deputat bir iş etti ya da bir meseleni ortağa koydu deyip 30 yıl eşittiğiniz yürücünü elinizi yürücünü oyundan ayday. Ne 60% halk daşarik kovullu. Kapına sanoklar. O iyiden. O şu problemi bağ diyen var mı? Ya da adamların elinde pasport yok. O şunlarla problemi bağ diyen deputatı eşittiğiniz mi? Bunu halmına da aydı yani. Daşından 5000 kilometre uzaklıkta. İçindekiler ne için aydan oldu? O içindekiler ne hemen var? Bu yankı krivoy zerkli değil ya da bu yankı duk ayna yalak Türkmenistan cemiyetin seyreden de şeyle yanlış korkusu yani. Yanlış korkusu yani ayna yalak. Ştaýdymyn goşaýyn şo ýa-ni deputatlar saýlawlar bardy, görüm bitdi, bol watandaşlarymyzy düşündirmek gerek de. Halmyrada ayny nädip saýlanypdyr o, şoňa jogap berse de düşünipdi. Men saýlandyňa halk, başga hiç kimde. O zaman aydıp gerek bolsa şo saparaýan, şo bir soru veren watandaşlyk, sonra oýlanmaly dogry aydyp, ikimiz şo tarihten aýtmasak, bu tarihimizi gömjek bolup duran adamly eli pili kerkeli gatkany nasil kary dastur. Çünkü öğreneceğimiz bilinimiz aydel. On bir yönüşme tarih parlament meselesi iyi çıktı da vatandaşlar. Dünyada esasen şu parlamento 3 türlü yol bilen deputatlar gelip bilýär. Birincisi majoritar sistemi diýýärler. Bu näme diýmek? Majoritar diýmek ine halk men saýlaýşy ine görýär, ine şul oglun şul ýigit biziň öz şäherimiziň ýaşaýjysy. Şuň bir üstünlükli tarapynyň bilýär, kemçilikli tarapynyň bilýär, en atasynyň tanyýar, eden işlerinden bilýär, etjek işlerinden ynanýar. Şoň üçin biz şunu saýlaýarys. Ine şol majoritar halkyň göl ses bermegi arkaly parlamenta gelýän adamlar majoritar sistemasyna saýlanýar. İkinci saýlaw ýemesi, görnüşi ol proporsional sistem. O nerede bolýar? Partiyalar öz aralarına yarışýarly. Türkmenistan için näýdi? 5 partiýa barmy? 10 partiýa bar. Sonra öz aralarına yarışyp halkyň içinde haýsy parti näçe prosent ses alsa, şu sesem 100% hasabyny alıp parlamentdaky yeri şol partiýalaryň arasyndan bölýärler ýa paýlaýarlar. Kim ýokaralyn bolsa şoňa köpürak, kim azragalyn bolsa şoňa azrak. Eger 51 götürüm ses alın, halkyň sesini alan partiýa bar bolsa, diýmek parlamentde şolar köpçülik bilen bolýardy. Şolar islerini karar kabul edýär, özlerim ses berýär. Beýlekiler islese islemese şolaň beren sesini mecbur haýyl bolmaly. Ine muňa ýanky proporsional sistem diýip. Soň üçüncü bir saýlaw emesi bar, görnüşi bar, olum garşyk sistemi. Hem majoritar hem proporsional. 50% deputatlyk mesela 150 bolsa şoň 75'ini halk böyle ses bermek arkaly saýlýar. Öz okruglaryna galan 75'inin parlamentki ýurtda bar bolan partiýalar talaş edip öz aralaryny halka öz programmasyny düşündüm. Etjem pestemi bilen halkyň önüne çykyp şo taýda gazanýar. Ýöne birje soru başlaýdy. Türkmenistan'ı, täze gelecekki Türkmenistan'ı şuun ku. Şol rejim ýykyp erti halk öz hakimiýetine eýe bolan bizde şunu proporsional sistemde satmyna bir 1% esas barmy? Ýok, näçe? Sebäp bizde partiýalar ýok. Nädip biz muny proporsional sistemde saýlaýyn? Diýmek şu partiýalar döremek üçin, ösmek üçin, halkyň içinde tanylmagy üçin bir hiç bolmany 5 ýyl wagt gerek. Şondan sonra ikinci saýlanjak parlamenti. Onu şu taýda garşyk sistemi ýa proporsional sistemde geçirilmeli.
Onu parlament çadır ya da halkın referandumu arkalı çadır. Yani birinci parlament sayılı olur. Men ınınsın boyunca dine majoritar sistemada yani dine halkı gönü ses verme arkalı parlamente gelecek adamlar 5 yıllar şu parlamente oturmalı. Oğlum hukukum var, borcum vardır. Hukuk bayarını hükmen borç olmalı. O tayda hiç o kanunun sırtına girgen bunları ellerilmesiz kanun yok. Onu yatırılmalı bu. Böyle adam yok. O ellerilmesiz, dili yatırılmesiz, yukarıdaki tanrı olmasa o yerdeki bennesi çok. Her tarafı hemmeden. Şu sırtını, şu kanunun sırtını dini eline emel yeterler. Hakimet başında otururlar, öz peydasına ulluk geldi. Yine de bu halkın peydasını eder. Ne kıyıskası düşünürüz versem şundan var. Demek o düşünürdün halmuradağı tavul yönü yani saylo sisteman buralara şu bolmasa yani o üstünden neme diyen zatlarına met bolunokta. Saylo sanlığın arası olmaz sen aydısın ya. O Sanlığın arası olmasa bolcuk ya zaten. Sandığın hoopsuzluğu birinci. Onun hoopsuzluğu o son kontrolü bir topor demesi olmalı. Şu zatlar hiçbiri Sovet demetinden beri yok da. Onun taylığı geçirdik deputatlarımız ken. O ne aylık deputat oluyorlar. Formal ne? Olya köpüsü. Formal. Devam edeli sapara sonra köpelya da birleşilir. Şu taylarda bir yerde biz bunu tam cemlemeli. O Türkmen yok edin Rus padşahı indi Türkmenistan'ı kurup bolor mu diye. Yani sonra hava neme düşünüklü. O yok olandan son kuruluyor benim fikrimce. Devlet yok olan olsa demek o kurulup biliniyor. Yer açılıptır da kurmak için. Talap olsa boluyanlar. Talavan var bu kendi yani bana talavı görüyen. Sonra o bir soru var. Yani yeri hususi geçile veren dedi ya saparası soraptır. Son şol yerde diye o nevit gaz çıksa yani geçen bir soru oldu o ya da dürlü madanlar çıksa onu devlet izin alıp bilir mi deyip soraptır. İzni almak da yerine başkasını verir. O devletin kanun ne deputatlar sizin sayılacak deputatların şu zattan kanunlarını çıkarmadılar. Onu taparağa aydan ölen bolmuyor. Sizin deputatlarınız o parlamentte alacak kararına bağlı. Ona näme saydıkların yankı meselede. Yerin aşağıdan misal için bir haysan bolsa bir baylık yani resurs çıkan yağdayında yerem sizin kolyan olsa o resursu kim alıp bilýär hazine. Hazine de şol bir wagtyň özünde sizin şu mülkün garantisidir. Garantem hazineň özüdür. Size pul teklif eder. Yani arzan alacak olsa satman şu yer. O satın alır. Sizi razı edip satın almak. Başka hilon nämesi yok. Hususi eçilik demek şol değil. Satman bilirsiniz onda olan çıkarıp bilmez hazine o yerden. Yankı benzinli yenesini. Hatta yol geçirecek olur. Yine devlet yol geçirir. Devlet diyende de devlet bir parlamentin yol geçirecek nämesi yok. Yani bir devletin bir institutu yol yankı ara katnaşık değil yani. Ara katnaşık ol yani. Transportation ol yani. Yine şogulluğu yol çekecek ol ya. Bir avtomagistral. Olam sizin yerinize düşen olsa şu yeri satın alıp hükman suratda eğer şu yol hazinan olacak olsa satın almalı olur. Size onu satıp bilyaniz. Yok satmasanız yolu aylak geçiraysin. Bu eğer şol işler edilmen yine şu gün kıyalık şol devlet adına hem oğurluklar devlet adına edilyendir. Yine devlet el koydu, devlet yine etti. Niye de göremiz ama o el koyan devletin elinden göremiz yok, ayağına göremiz yok. O devlet kim? O yerin aşağı neyme çıkaysın sen son tapusu değil ya da yerin tapusu yankı garanti dokumenti sen elinde var sen hakkın olsa şu yer o orsun devleti gelende de senden onu alıp bilme mümkünçülük olmalı da ne şol adalet oluyor şu yerde. Şu yerde mülk oluyor, şu yerde de hususi eçilik oluyor. Tapa diyor yerinden altın çıkaysın. O elbette o 4 metre ölçelini ya da 6 metre ya da 10 metre ölçelini onu bilemek neyli keskitlerdir. Ben o temaları kendi düşünemek. Şunun için yöne belli bir derecesi aydalı 3 metre ölçelini şol adamın, şol toprağın bilelikte satılıyor da.
diýen territoriýanyň özüden, ýani alanyň özüden toprağın 3 metr, 4 metr aşağı çenli senki bolýar. Ýöne ondan aşağı hem hazynankydyr, ýani halkynkydyr. Yani onun keskitlemesini ne parlament çözer, hukukçular çözer ya da böyle konstitusiyon hukuk var. Ne olan iş o. Yani devlet istendik yağdayda sen yerine bir adım girecek olan yağdayında pulunu vermeli, seni ya da mut vermeli ya da padarka edip bilersin. Sen sana alacak yer senke. Ne hususa geçirip bilmek sol değil mi? Soňky soragy gaýyn, soň şu taýda jemläli. Kemine men goşaýyn Ha, aýdym. bor. Bärde aydın doğru bellek geçti. Da yeri saparagan aydışyadı bil adamları, halka, milleti mülk edip paylap verdi. Ondan soň şol yerin näçe götürmi ya metri ya yerin diňe üstü soňkumy ya üstüne eýelgi edip bilýän ya yerin astyny näçe çuňlugy eýelgi edip bilýär yer eýeti, mülk eýeti. Yerin aşağının mesela 100 metreden ya 1 kilometreden kızıl tapırlımı ya yani nevit mi burada coşup çıktı. Ondan şu adamın olmalı ya devletin diyenler o kadına. Onun sebep berde yerin öz kadastrı olmalı. Onun tasdiklayan ilk baştan şu komitetler çıkarıyor. Nirde Türkmenistan'ın yerası baylıklarına ait terde yerleşen ya bağırlar görülen. Ondan sonra esasında şular parlamento ödür ediyorlar. Yer paylanını şu zatlar göz önüne tutun. Mesela aydalı yani Levap vilayetinin Tohon götürün teritoriyasının yerinin aşağısında gadiyatakları var. Dünyada en belli. Yani şunu yer dip verenizde yani aydın parlament karar çıkar. 4 ya 5 metre ya kuyu kazmak için 10 metre yerin aşağı sol yere yetirinki kalanı kadina. Ne şey derse adalet var, onun yankı edilse yine sol parlament öyle kararı böyle yankı tasdikler ve karar çıkıyor. Yine bir nämeni kaçırdık, yerinizi devlete arendasına da verip bilýäňiz. Yine bu gaz çıkaracak böyle devlet geliyor yani devlet tarafından devlet kuruluşu geliyor sizden gaz çıkacak diye sen yine satacak diyen sen gazını çıkar 5 yıl 10 yıl yine aylık güneşini alıp pulu var ya da yıllık ona ödünüz. Arenda yani bazar demek şol demek açık bazar demek yine şol demek. Yekece bir adamın yeri elinden alınsa ähli Türkmenistan'daki yerlerin bahaları nola düşýändir. Eger zor ile alınýar diýildi. Sebäbi hukuksuzluk yok. İş yok demek. Hopsuzluk düşen yerinde önümçülük olmaya. Şimdi aydın ne Türkmenistan'ın yitiren dadını aytıp bereli. Ne Türkmenistan'ın 480 kvadrat kilometre yeri vardı toprağı. Şu ekrançılık yerem var, dağlık, çöllük hem de var. Bir gram bahatı yok. Ne Türkmenin iqtisadi abarotundan yerin nemesi çıkarılan aylanan nokta. İqtisadi nemeden. Sizin gedi aylanan büyük yerler, şot aylarda yaptı. Bu baylığa yer toprak. Bu yankı iqtisadi dolanışı birip bilir. Yönü baylığım der. Ne şu yani cehalet şunun nolu çıkarıp biliyede. Onun üstüne bu nolum der şu at minus. Yani bu da ekleyen ve o bu da ekleyen diyor sizin şorlan yerinizden şun nemesini öden nokta. Dine yer dahil yani. O da diyor nolum bolu nokta. Ne cahilliğin ettiren daha düş zatlar. Cehalet näme diýilýär? Bet bakçylygymız. O soňky soragy gaýan, soň jemleýäs bu taýda. O saparagy diýär size sorapdyr illeşimiz. O täze Türkmenistanda dönükler cezalandyrmak prosesi näçe wagtga gider? 10 ýyllyklara çenli uzarmy Nürnberg prosesi ýaly diýip sorapdyr. Onu diýme Urkudur belki 30 yıllık yani lüstratın emeti o bir ödü hükümet yalak tüydüm ayrıtın prokurorum ayrıtın
O kanunu mayretin o işler sonra çenli. Te şu düğü nemedilyençe. Evavi siz bolup geçen dağıtları bir gödöğünü getirip görün. Onu käbir maşgalaryň ýa-ni çiwin çakan yeri yok da. Olar üçin bu zatlar bilýänem derler. Giden deveresini itiren adamlar var. Bu zatlar hemme jeti anyklanmalylar. Bu giden prosesdir. Gerek gorta 30 ýyl, 50 ýyl näçe gittin. Onu ýyl ketip bolanokda. Şu mesele çözülýänçä gitmeli de. Hawa. Ya doğru bollu diýilýänçe demesi diýençe. illüstrasiýa meselesine şu zaten hemmesem yankı yazılara geçecektir. Yazılacaktır. Yine belki de bir taze bir tarih yazılar şu yerde. Men advokatların yetiştirilişine ait vereyim. Advokatlar nädip yetiştirilýär? Öňkü tarihte 100 ýyl mundan öňkü belki bolan nämeler vardır. Sud prosesi olandır. Şol sud prosesini analiz edýärler. Sudyan kararı doğru mu? Yanlış mı? Şimdi onu nädip analiz edýärler? Arhivlerde şu 100 ýyl öňkü bolan wakanyň ýazgylary var. Hatta bir näme 100 ýyldan kän olandyr o gemi garp bolýada içinde bir 4 kişi yankı gaýaga minýärler, gaýakda birini ýmeli bolýarlar. Tamam suda bolýar. Ne şoňa çelini şo faktlara öwrenýärler. Türkmenistanda advokat yetiştirjek bolýanys haýsy yazgylaryň esasında olarak tejribe görkezip biljek Türkmenistan. Yani biz yine bir toplum görünüşünde advokat yetiştirmeli bolýar. Gerek zat. Ama niýde ne yazgylar? Barmy şo yazgylar? Hemme zat gizledilýär, yazgy hissat yok, arkiv yok. Şoň netijesinde de ötüş yok. Şu illüstrasiýada soňam yazgylara geçirilip ve yazgylaryň goralmagy, nesillere şolam geçirilmeli, şol işe edýän adamda da jogapkärçilik berekýändir. Wat näme aýdyň arhiwi näme anlatdyrlar. Kramfo. Yine O geçä kelem nämeden ýarak kurupdyr. Safara şu derecede yankı bizim deputatlarımız şu wagtdaky parlament beýleki ministrler şu derece yankı jahil edilipdirler de şol arhiwin näme men bilemek düşünýändir. Düşünmeýärler. Bundan 500 ýyl öňkü, 1000 ýyl öňkü uruşlara seretken şähere giren wagty şol kitapxanalar, o da şu kitapxanalar arhiw wezipesini ýerine ýetirýär. Kitapxanalar näme üçin ýakylýar uçda? Näme o kitap bilen kitaby ýarady dolanýarlarmy? Ýok. Näme üçin gylyç ýasalýan ýer ýakan oklarda kitapxanalar ýakylýar? Näme üçin kitapxanalar goralýar? 1000 ýyl mundan öňkü adam şonu akla edipdir de. Şu gün Türkmenistanda ýanky bir ýöneköy watandaşam däl, ministr wezipesine gelen adam şonu akla edip bilen o. Mümkin şol. Ne deme Osmanlı arhivleri vardır. Dün ilk bunun önkü demeleri şu döwürde arhiv edýän ekenlerden. Şonsuz bolan ýaşap bilemok. Sapara şo bolman ýaşama mümkinçiligiň ýok. Hiç kimin, hiç bir milletin, hiç bir döwletiň. Arhiw bolman maşin sürende de şol zadnitden seretýänsiň arkaňa. Görüp arkaňy görmän nire gidip bilýän. Yani zadnitde aýryp turup göreýär. O zatlarım gerek. Bir yerde tecrübe ediler, yanlışlar öğrenirler. Şu yerden bir milletin ya da yine cemiyet deyip bildik olsa bir cemiyetin şu yerde yankı ağını yatandır. Yani bir ağını yol açan ağısız adam oluyor. Yankı bağlı adam bu. Yani hem değilsen namit vereye de. O illüstrasiya meselesi Türkmenistan'da belki bizim için birinci bir tecrübemiz olur ve arşivlere geçmeli ve taze bir tarih yazılıp başlar yerde. Bunda näme şu taýda jemläli mi? Bolýar. Owa şu her hepde bir gezek şunu ýal soraw jogap etsek gowarmy kan diýen.
Ya köpden var edilen oldu. Geçen hepde de ettik. Bu hepde bir yola koyup bilsek neme olur. Bu adamların fikri düşüncesi asam govaçlar mı kan ya şonun için ediyas. O iyileştir sizem öz aralarında şey yani fikir alışıp bir halka yetirip käbir problemler görýänsiňiz. Şo problemanyň üstünde o çekeleşip ya fikir alışıp o halka yetirmäňiz. O ýeke 4-5 adamyň ýa-da 50-60 adamyň nemet däldir. Her kim yerli yerden o cemiyet sizin cemiyetiňizdir o. Ýeke ýa-da şu ekrana çykyp görünok däldir. Aňyrtyndaky ekranyň aňyrtyndaky adamdan o cemiyeti siz urbolsaňyz, ol bize urdurjak bolsaňyz bolmaýar. O biz kurmokçam däl. Siz bilen kurmaly bolany. Başta aýtdyp, başka bir grup bersem, sizinki de bolýar. O sen maşgalaňy biri var, gelip grup bereni ýalak bolýar. O maşgalaň bir gelip grup berip biler. Ýöne sen şikayet etmelisin. Çağam näme çıkmaňa meňden okdy. Şondan bolýar. Şoň üçin siz hemmäňiz goşulmalysyňyz. Hemmäňiz cemiyetdir. Biri edip bermeli diýilen demeli o ýadyňyzdan çykarın. Size gaty ýalňyş saatlar öwredipdirler. O aty awalaňyz belkide ýene talaňyz döwlet tiýatym turnalar. Ýok. Siz etmeseňiz başga. Bizim borcumuz sizin her biriňizdikiler ütköşük däl. Siz bize ütköşük borç berjek bolýaňyz, onu berseňiz, o sizinkiden keneler. Näçe berýän bolsa, şonça da sizden kemelmeli. Şoňa akylyňyz ýetmelidir. Bir et bermeli. Sen çıkdan doğru vurulur. Onda şu taýda jemläli. Neme bolsa, biz jemlemegimiz hem gaty uzun sürýär. Bolýar. Bağışlan. Cemläli diýen soň sapara. Başlaýar ýa. Badal başlaýar. Sin sapara, sin avide. Bolýar anda sağ bolun. Sağ olun, taýlykda görüşelim. Wideňiz rahat Sağ bolsun. olun. Şunlar kemine vatandaşlar sağ olun. Gamra da sesinizi ýapypdyr. Sağ olun, hormatly vatandaşlar, beren soraglanyňyza beren jogaplamyza da razy bolun, bolmasa indik sapar sädeden aldyryň ýa ütköşük soraglar berin. Ýani sapara dogry bellep geçdi-de. Watany dikerçegim, burjagym, düzetçegim hemmämiz ýa özüňiz bolup dursunuz. Bir adam, 10 adam, 100 adam işide etmeli borjan däl. Eger watan hemme gerek bolsa hemme hereket etmek gerek. Menem şonu dolruýuny aýdyn. Bolýan inneki duşuklarymyza çelle sağlatym taýyp görüşelim. Hemmäňiziň öňünde saglyk vatandaşlar. Sağ olun.